بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن شاء الله تعالى بغشك ديرتمد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله نواقض الإسلام İslam'ı boğdayan zatlar din kitabının ikinci dini boğdayan zatlarından başlayıp geçenki derslerimizde İslam'ı iman boğdayan zatların birincisinden oğlum ibadette kilik etmeklik yani şirk etmeklikti, ulu şirke düşmeklikti. Bugün kalacaklarımızdan bugün kalacaklarımızdan ikincisi oğlum ne diye قال رحمه الله تعالى من جعل بينه وبين الله وسائطا يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم كفر إجماعا. Kim Allah bilen araçlar tutup şollardan dua dile getse ve şollardan şefaat sorasa ve şollara dayanıp şollara tevekkül etse bırağızdan neme kafir diye. Kafara icma'an. İslam ümmetinin ehl-i sünnet vel cemaat ulemalarının barısının yanına bırağızdan kafir. Ne için bırağızdan kafir sebep deysen Peygamberlerin İslam'a çağırmaklık için uğradılan kafirlerinin etiyen küfrü şudur. Müşriklerinin etiyen şirki şudur. Şu şirk bolmasa da başka neyme şirk yok. Şu zat ulu şirk bolmayan olsa ona başka zat şirk bolup bilene. Ve hakikatte ulemalar neyme diye şu ikinci nakid bilen birinci nakidin tapavudi yok diyorlar. Şunun birinci dini o diyen zat şirk dedik. İkincisi hem Allah'ın aranda araç tutunup neyme şu araç tutunan araçlarını neyme çağırmak, onlardan şefaat sormak, onlardan dua diler etmek, onlardan neyme tevekkül etmek, onlara dayanmak. Yönü neyme ulemalar diye bir ikinci neyme öz başına bir görmüş değil, birincinin içinden bir bölüğü yönü ümmette giyinişleyin neyme ediliyen şirk şu görünüşü bolunduğu sebeple ayretin bir ödünü neyme davet ayretin bir ödünü neyme ikinci görünüş etip getirdi. Ama hakikatta şulam şirkin bir görünüşü düşündün mü? Şulam şirkin görünüşü. Şunun için neyme şübhe düşmeler birinci şirk bulam şirk yani birincinin ikincinin neyme tapavdı yok. Birincinin ikincinin tapavdı yok danim. Yani şirkin görünüşleri kan doğru değil mi? Yani giyinişleyin, köpçülükleyin ediliyen görünüşü neyme şirkin yine şu görünüşü. Şunu neyme doğalı açıklamak için Muhammed ibn Abdülhab rahimahullah neyme şunu birincinin bir görünüşünü ayretin bir neyme dini boğdayan zat edip getirdi. Olam Allah bilen aranda araç tutmaklık ve neyme şolardan dua dile etmeklik ve şolardan şefaat soramaklık, şolardan hacetini soramaklık, şolara tevekkül etmeklik, şolara dayanmaklık. Kim yankı amalların bir yerini etse şunun hükmü neyme icma'an kafir. Şunun icma bu meselede. Yani şunnak ağdalacaklar hemmeti neyme icma. Neylek araç tutmaklık yani bir diye hayır şer Allah'ın eline diye şunun öldürmek dirilmek Allah'ın eline diye 7 kat asman 7 kat yer yaradan Allah diye yani men neyme şu ecizliğime şu günahkarlığıma gönlüme Allah Teala'dan hacetimi sorap bilemek yüzüm yok diye şunun için Allah Teala'nın kullarının içinde Allah'ın yanında neyme sevgili kulları var evliya peygamber perişte şunlarla kulları var diye şunun men öd eciz bolanduğum için günahkar bolanduğum için Allah Teala'dan gönlüme soramana utanıyan yüzüm yok şunun için men şular çağırayan buları men adımdan Allah'ın çağırıp beriyor diye şunun ene şu araçı demeklik şu men neyme şulardan şefaat sorayan bularım menin adımdan neyme Allah'dan şefaat soruyor diye. Ne araçı demeklik şu. Şunun mu? Vesile tutmaklık, tevessül etmeklik neyme şu. Ne şu zat neyme şirk. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uğradılan müşriklerim Peygamberimiz haysi müşriklere uğradılı Mekke müşriklerine. Hani şu Mekke müşriklerim neyme şirkleri ne şunun diye. Çokunayan butlarını, araç tutayan butlarını ıtıqatları yani bular meni yaradan, bular bana rızık beren, bungalı ıtıqatları yoktular danim. Bular men bilen Allah'ın arasında, biz bilen Allah'ın arasında araçlar. Bular bizim adımızdan dua dile edip beriyorlar, bular bizim adımızdan neme Allah'tan hacetlerimiz sorap beriyorlar, bular bizim adımızdan Allah'ın yanında neme şefaat sorap beriyorlar deyip şunları ıtıqat ettiler. Yani şu devirde edilen adam neme şol. Şu babatında neme diye şerh edici
يعني محمد بن عبد رحمه الله نفذ عشقلان شيخ سليمان نامدي أقول إن هذا الناقض من أكثر النواقض وقوعا وأعظمها خطرا على المرء دي. شيء الله لن أرى أرس مخلوق ديليان كفر نعم ummatda köpçülüklerin edilýän kufur diýär. Ummatda köpçülüklerin edilýän şirk şu şirk diýär. We bir adama iň howply hatarly amallaryň birem şu diýär. Näme üçin bir adama iň howply hatarly şirkin görnüşläriniň biri şu Allah bilen arada arys tutmakluk sebebi lianna sebebi kesiran mimmen yetesemma bismi'l islam ve huwa la ya'rifu'l islam ve la haqiqata ja'ala beynehu ve beyner Rabbi celle ve ala wasa'ita yed'uuhum لكشف الملمات وإغاثة اللهفات وتفريج الكربات وهؤلاء كفار بإجماع المسلمين. نعم شن إن خوف لخطر لقورن شو دي شركن شواتقي أغضليان قورن شو دي ثبات دي ثن شواتق durumumuzda öğüne Müslüman diyen adamların köpüsü ina şu amal ettiyalar. Ama hakikatte olur İslam'dan hem daş İslam'ın hakikatinden hem de. Ne İslam'ı biliyorlar ne İslam'ın ne hakikatini biliyorlar diye. O şu sebepten hem de İslam'ın näme digini, İslam dininin çağırayan, aytarayan zatlar näme? Onu bilmänlikler sebepten hem de özleri bilen Allah'larının aralarına näme araçlar tutunýarlar diye. O araçlarda da näme soraýarlar bize näme şefaat eden, bizim üstümüze gelen näme mulimmat bela beterlenmede ayırın. Ve igathetel lehafat kösenenlemede gıssanenlemede yetişin ve tefricel kurubat ve musibatlarımızı bizden ayırın deyip näme o araçlardan yankıyarak zatlar etmeklikleri soruyorlar. Şimdi bu amallar etýän adamlar kim? Haulâi diye. Olar kuffar diye. Olar kafirler. Ödün İslam'a yön köselerim atlarına näme Muhammed Ahmed deyip taksalaram. Näme olar kafir. Kim kafir deydi? İcma'al muslimin. Plan alım deyip bilemedi. Bar alım. Şununmu? Ehl-i sünnet vel cemaatinde ödüne alim diyen muhtaşol alim şonu hükman näme kafir diýýärler. Ama ehl-i sünnet vel cemaat mezhebine batıl bilen ödün ýönken murci'eler diýmeýär. Şunmy? Bizim murci'e ulamalarının näme fetwasy, bizim murci'e ulamalarının ýankyalak amal etýän adamlarda ygtikady, nazary bizi gyzyklandyranak. Näme üçin? Sesen İslamy ol adamlar näme suratlandyranak. Sünneti ol adamlar näme suratlandyranak. İslami sünneti hakiki suratını görkezýän tanatýanlar kim hakiki İslam'a uýan näme ehli sünnet vel cemaat ulamalary. Şu ehli sünnet vel cemaat ulamalarynyň ýanyna baragızdan ýanky amal etýän adamlar kim? Müşrikler, kafirler. Ol adamlara İslam adyny bermeklik bolmaýar. Indi şurada bir mesele näme ara gelip çykýar şu amallary bilmesizlikden etýän adamlar hem. Yani müşrik diýilýär. O şu amallary bilmesizlikten etýän adamlara da biz şu dünýäsini hukmany suratda näme müşrik diýip itiqad etmeli, kafir diýip itiqad etmeli. Bir adama müşrik diýmeklik üçin näme hüjjet diýmeklik näme şertdäl. Şunuňmy? Bir adama müşrik diýmeklik ya kafir diýmeklik üçin oňa hüjjet yetdimi, yetmedimi oň baglanyşygy ýok. Şunuň hüjjet näme üçin gerek hüjjet? Şul adamy öldürmelimi, öldürmeli. Şul adama dowdahy diýmelimi, dowdahy diýmeli. Hüjjet şuňa gerek. Şunuňmy? Emma bir adam şirk edip otur, küfür edip otur. Şuna müşrik diýmelimi diýmeliler. Buň hüjjet bilen baglanyşygy ýok. Şunuňmy? Emma hüjjet bilen baglanyşyk kılýat näme? Şul adam dowdahyym ömürlük dowdahy däl. Şul adamyň öldürip malyny ganyny halal edip bilýäsmi edip bilemedi. Ine şu iki höküm hüjjete bagly. Şunuňmy? Hüjjet ýilmedik bolsa, şu adam etýän küfrüni şirkini bilmesizlikden etýän bolsa, biz olara näme? Bir wada öldürmeli, gany maly halal diýip bilmeýäs. Öleni var bolsa, olar dowdahy diýip bilmeýäs. Düşündiňmi? Emma dünýäsine kafir diýip itiqad etýär. Dünýäsine müşrik diýip hökm etýär. Emma olara öldürmeklik ya olara dowdahy, ömürlük dowdahy diýmeklik hökmi hüjjete baglanýar. Hüjjet yetdimi, yetmedi şoňa teredi. Sebäp diýsen Allah Taala näme diýär? "Ve ma kunna mu'azzibina hatta nab'ata rasula" diýär. Bir adama peýgamber uratmasak, ýani peýgamber uratmasak, ya oňa peýgamberiň çağıran haky etmese oňa azap näme bermeýäs diýär. Şunuňmy? Oňa azap bermeýäs. Onda Allah Taala bir guluny eden günahyna görä azap berjek bolsa, şu azaby näme baglanýan eken? Hüjjete baglanýan eken. Allah'ın hüjjeti şoňa yetdimi, yetmedi. Yetdi, şol adam ömürlük bir näme dowdahy diýip itiqad etmeli. Emma Allah'ın hüjjetiniň näme yetenligini bilmesek näme diýäs? Ahir ýerine biz goşulamyk diýäs. Emma dünýäsinde şirk eden adam müşrik. Şunuňmy? Emma murci'eler näme? İki tane aqwady garşydyrýarlar. Pikir etýärler bir adama müşrik diýmeklik üçin hem şoň näme
etýän zadynyň küfürdigini bilmelidir öýtýärler. Düşündiňmi? Küfür etýän adam özüniň etýän amalynyň küfürdigini, şirk etýän adam özüniň etýän amalynyň şirkdigini bilmelidir öýtýär. Ýok, o şert däl. Şirk etdimi şol adama müşrik diýilýär. Uly küfür etdimi şol adama näme kafir diýilýär. Hüccet yetdimi yetmedi. O hüccet yetip yetmesizligiň ýanky meselesinde hiç baglanyşy ýok. Düşündiňmi? Emma öňümizde bir müşrik we ýa oda bir müşrik bolsa we barp çoda bilýärmi, öldürip bilýärmi, mallaryny, ganlaryny halal edip bilýärmi? Seretýär. Hak yetdimi şolary? Aydan ma'my şolary? Düşündiren ma'my? Delil yetiren ma'my? Ýok. Onu delil yetirmeli bolar. Hüccet yetirmeli bolar. Onam müşrik diýmeklik üçin näme? Kafir diýmeklik üçin näme? Öldürmek üçin. Düşündiňmi? Ýa müşrik bilen kafirin haky näme? Ölüm, olara näme ýaşamaklyk ýok. Bir adam, bir islamy özüni ýönkeýän adam şirke küfre düşse, ol adamlar aýam näme? Yaşadılmaya. Olar ýa sebäpden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de men bedele dinehu faqtuluhu diye. Ya ölüpdir şoň alag adamlar. Ömürlük döwdehi diýip itiqad etmeliň biz. Sonra ya şol adama hak yetipdirmi? Aydan diýen bamy? Howa hakam yetdi aydan diýenem ba. Düşündiňmi? We öwrenýän ise şoňa öwrenmäne de mümkinçilik bady. Onu ahirede näme höküm etýär? Şol adam ömürlük döwdehi diýip. Emma näme gördük, baktyk bir adam näme özüni islama ýönkäpdir, musulman nipdir, namaz okapdir, zekat beripdir, dogdam ýagdaý bolan ýerine hac edipdir, gaýrysal edipdir. Ene uly şirkde, uly küfürde ýaşap ölüpdir. Biz şoňa dogdahy diýmelim, dogdahy diýmeler feretýär. Bilip edipdirim, bilmän edipdir. Öwreden eden bolupdyrmy? Bolmandyr. Hüccet yetipdirmi? Yetmändir. Öz öwrenýän ýense mümkinçilik bardymy şoň zamanatynda? Öwrenýän de mümkinçiligim ýok eken şol adama. Biz näme diýäs? Ýa biz oň ahiretine goşulmaýar. Belki Allahyň ýaryna ýalkanjak sebäbi bar bolsa, ýalkanar ýalak bir zady bolsa, belki de Allah onu ýalkap jennete salmaklyk ahmak. Düşündiňmi? Emma dünýäsine näme diýäs? Müşrik diýäs. Emma murji'alar ýa-da ýüreginde kesel barlar, ulamalar näme? Ýanky ýalak açyklamasyna düşünenoklar. Bir adama näme? Ýanky şirkde, küfürde ölenen bolsa, we oňa näme hak yetmedik bolsa, we öýde gözläpdir, biljek bolupdyr näme? Haky gözlemeklige de mümkinçilik bolmandyr. Biz oňa näme dowdahy diýip bilmeýäs diýsek, olar pikir etýär, biz oňa kafirim diýip bilmeýändir diýär. Ýok, dowdahy diýip bilmesizligimiz bir zat. Emma oňa eden küfrüne, şirkine göre müşrik ya kafir diýmekligimiz ol başga zat. Düşündiňmi? Her bir adam näme eden zadyna göre amal alýar. Düşündiň? Bir adam kowuşçy, kowuş etýär, kowuşdyk ya. Şoňa näme diýäs biz? Kowuşçy diýäs. Bir adam näme demirçi, demir ustasy, demirçi diýäs. Bir adam näme zer bilen işleşe, biz oňa zergar diýäs. Bir adam şirk etýär, biz oňa müşrik diýäs. Düşündiňmi? Emma dowdahy diýäsmi diýemi de ol ýam hukmany suratda näme şol adama hüccet yeten bolmaly, hak yeten bolmaly, hüccet hak yetmedigen bolsa gönümel. Özi yeteýinli ise şoňa näme mümkinçilik bolan bolmaly. Yani düşünmeler hukmany suratda şol adamyň ýanyna hak baran bolmaly düşünmeler. Murji'alar ters düşünýär. Yekeme her bir adamyň gulagyna hakyň özi baran bolmaly, o şoňa yeten bolmaly, bir dawatçy bar düşündiren bolmaly. Ýok, o däl. Düşündiňmi? Ýara hak şoňa yeten bolmaly, ýa-da şoň özi yeteýinli ýene näme? Hak şoň näme yetibiljek ýerine baran bolmaly. Düşündiňmi? Ne hak şoňa yetipdir, ýa-da yetmändir. Ýöne şol adamyň özi hakat yeteýinli ise Allah Taala şoňa mümkinçilik beredipdir. Ýöne näme gelen hakam almady ýa-da oňa haka yetmeklige näme berilen mümkinçilikden peýdalanmady. Şeýdibem ölli. Näme de uly şirkde, uly küfürde biz näme diýäs? Müşrik şu dünýede we ömürligem kıyamatda dowdahy diýäs. Emma uly şirk edipdir, uly küfür edipdir, hak yetmändir. We şoň mümkinçiliginiň yetibiljek ýerine hakam barmandyr. We ödem bilmändir, aydanam ýok, düşündirenem ýok. Uly şirkde, uly küfürde de ölüpdir. Näme diýäs? Müşrik diýäs. Cenab-ı Koyasın, okumayasın. İzinden doğa dile getiyasın, etmeyas. Sadaka zekat beriyasın, bermeyas. Ama dowdahy diýäsmi? Diýmeýäs. Düşündiňmi? Emruhu ilallah. On işini Allah çödýär diýäs. Düşündiňmi? Sebäbi Allah Taala hüccet indirmedigimi azap bermen idi. Indi bu adama da yetmändir hüccet ýa-da näme yetibiljek ýerine hüccet gelmändir. Şoň üçin biz näme diýät? Allah Taala bunu kıyamet mahşer günü sinar diýär. Allah'ın sinarından geçse, cenneti sinarından geçmese de näme? Dowdahy. Şoň üçin näme biz garşdyrmaly däl. Bir adam näme bilip etsin, bilmän etsin, şu dünýede Allah bilen arasynda araçylar tutdy. Ewliýalar, pirlerden, peýgamberlerden hajatlaryny sorady, onlara tewekkül etdi, daýany onlara şefaat edin. Bizi Allah ýakynlaşdyryň, bize cennet dileşiň diýip näme
Öller şungalyk ara tutulýar. Ol adama näme diýär? Müşrik diýär. لأن الله جل وعلا ما أنزل الكتب وأرسل الرسل إلا ليعبدوه وحده لا شريك له. Nämçin ýanky adama müşrik kafir diýär? Sebäbi Allah Taalanyň kitaplar indirmekliginden maksady, yani Kur'an, Tevrat, Zebur, başga da peýgamberler kitaplar, sahypalar indirdi. Allah Taala şu kitaplar indirmekliginden maksady we peýgamberler uğratdy. Sanyny bilip bolanok. Ençeme peýgamberler uğratdy. Şu peýgamberler uğratmaklygynyň we kitaplar indirmekliginden maksady näme? Allah Taalaň bir özüne ibadet etdirmeklikdi. İbadetde hiç bir zada şerik etdirmesizlikdi. Indi sen şu kitaplar indirli we näme şun indirli kitaplar tawhid üçin sen şonu etmedin. Allah Taala peýgamberleri uğratdy. Bir Allah Taalanyň ibadetine çağırmaklyk üçin adamlar. Sen hem bir Allah ibadet etmedin, şirk etdin. Araç tutdun. Eýem sen näme kafir bolmaly bolýan. Ýöne gıynan sagam diýen näme? Aba zalika ubbadal qubur. Ýöne gıynan sagam gabr paradlar näme? Ibadetde Allah'ny birlemeklikde näme? Yüz döndürdiler diye. Şu wagtky gabr paradlar näme? Şu düşünjedi. Näçe düşünür? Kur'an aýt, hadis aýt, düşündiňmi? Kur'anam kawleden aklar, hadisam kawleden aklar. Allah çokunanlarından gabra çokunanlarını, Allah çokunanlarından näme alaja, Allah çokunanlarının gözmonjuga çokunanlarını gowwarýarlar. Şeyde ben näme etdiler? Gabr parasylyklaryndan sebe, näme weli parasylyklaryndan ýa-da ve ja'alu wasaita. Näme aralar Allah bilen aralaryna araç tutundylar. Tayyip. Näme maksady üçin tutundylar o araçlary? Yes'alunhum soramaklyk üçin ýa olardan hayır vermekligini ya da bir bela beteri dep etmekligi. Düşündiňmi? Ya awliyalar, pirler yetişin. Ha? Ya da näme yetişin bize hayır verin ya bizden bela beter dep edin. Näşe zatlar näme soramak bolsun. Ve ja'alu zalika huwal ibade. Ve ödem şirk bilen etmeli zat. Ýöne bular näme etdiler? Ýylyň garagyny gatmaklyk üçin şu etýän zatlaryna ibadet diýip atlandylar. Ve köp adamlar hem näme diňe at bilen işleşýän bollar. Hakykat bilen işleşýän bolmadylar. Ýöne gıynan sagam näme? Dini meselesinde ama dünya meselesinde at bilen işleşen aklar. Dünya meselesine gelende hakikat bilen işleşýärler. Emma din meselesine gelende şu wagtky özüne musulman nip beren köp musulman sumoklar näme? Dine gezek galanna hakikat bilen işleşen aklar, at bilen işleşýärler. Şu wagt ibadet diýen onu etýär gidi berýär, düşündiňmi? Ibadetin hakikaty näme onu bileýin diýen aklar. Ibadetin hakikaty näme? Diňe şu Allah'ın hakkında edilmeli, düşündiňmi? Damak çalmaklyk ibadet diňe Allah üçin damak çalmaly. Emma bir ýör agyşanyň başynda bir damak çalalýar, gitýär de damak çalýar, düşündiňmi? Damak çalmak näme? Ibadet. Olam diňe Allah'ın hakkında edilýär. Emma bu gitýärden näme? Ölüň hakkında edilýär. Emma dünýä meselesine gerek galanna at bilen işleşen aklar. Biri saňa näme $5.000 berýär, Dubaydan Toyota getirdi, dogry däme? Dene $5.000 alyp ona eşek getirip berseňe şu maşyny ýyp, ýa bu maşyny, ana bu eşek diýär, düşündiňmi? O näýlek eşek? Bu eşekde bu maşyny sen saňa näme diýär? Dorga o maşyn boljak, o da 4 teker bolmaly, dogry däme? On oturgucu bolmaly, Toyota diýip emblemas bolmaly. Sen bu getiren eşek o, sen maşyny diýsen şu eşek diýär. Dünya meselesine galandan näme at bilen işleşen aklar, hakykata seretýärler, gözleýärler. Emma dine gerek galandan näme? Diňe at bilen işleşýärler. Şu plan pir diýilim bolýar. Pir diýip näme ananyp berýärler. Emma hakykatda pir kim bolmaly? Pir alim bolmaly, dogry däme? Pir Allah'ın söýýän bolmaly, bir Allah ibadet etýän bolmaly. Pir geraýyn çekmellär, pir trek çekmellär, dogry däme? Pir arak içmellär, pir toýlarda, tomolarda tans etmellär. Pir näme gıýylara seretmellär, zina etmellär, düşündiňmi? Emma şoňa pir diýip at berilimi bollandan şoňa çokunuşup ýörler. Emma pirin hakykatyny bilýär hemme kişi, dogry däme? Plana molla diýerler. Molla adynyň hakykaty bolmaly, molla Allahdan gorkmaly. Dogry da molla aýtam yetimi yesiri görenne olara näme tagam duz bermeli. Dulaýa çykmaly. Baýlardan näme barlardan sadaka, pul zat çöplep owan yetimine bermeli, yesirine bermeli. Emma biziň molla diýenimiz näme? Aýtam yetimiň malyny iýerler, yesiriň malyny iýerler, düşündiňmi? We näme? Şu iyiliň pulun näme din üçin ulanmaly. Emma bu dini iyiliň pulunu almaklyk üçin ulanýar, düşündiňmi? Ýöne şonda da şonu tilap berýär. Näme? Ady molla bolanlyk üçin. Bu ady molla, ýöne bu hakykatda molla däl, bu şeytan, düşündiňmi? Bu molla ady bilen iyili güni çürköýän adam, düşündiňmi? Madine gerek galan näme etdiler adamlar?
Dine adet erettiler. Şirke ibadet didilerin şoňa çok konuşuyorlar. Ama hakikatten ama şirk ibadet değil. Şu molla değillemi alqaşam mota idine düşüyorlar. Şu pir değillemi zina keşem mota şoň idine düşüyorlar. Şoň şiplama biz yok manada üns vermeli. Ha atlan hakikati bolmaly. Şunu her bir adyň göterýän hakikati bolmaly. Ýöne bir näme ada biz inanmaly. Şunuňmy? Lekin şuna ibadet diýdiňmi? Bir de ayt diýmen. Şu ibadet şeriatda gelen bolmaly. Birinji bilen dogry ama şu ibadeti şeriat gollanmaly. Şeriatda aras tutmaklyk ibadet diýkenlimi? Ya şeriatda aras tutmaklyk näme diýken? Şirk diýkenli. Şunuňmy? ومن أنكر عليهم شيئا من ذلك رموه بعدم تعظيم الأولياء والصالحين. وكم kim sizin etýän wadyňyz ibadet däl ho. Şu aras tutmaklyk näme? Aýny şirk. Şunuňmy? Şu hut peýgamberiň zamanynda edilen şirk şu. Şu şirkin, şu sizin etýän wadyňyzyň garşysyna Allah Taala peýgamberler uğratdy. Şu sizin etýän wadyňyzyň ibadet dälligini, şirkdigini, küfürdigini beýan etmeklik üçin Allah Taala kitaplar uğratdy diýen bolýan gönü sizi näme? Seni näme töhmetleýärler? Plani ewliýalar silana. Şunuňmy? Plan salihinler silana, plan ewliýalara, näme pirlere söwýädi. Buna da göp adamlar näme inanýar. Näme plan ewliýa pirlere söwýämiş. Söwmek söwüňem hakykady bar dogry. Söwmek hemme kişi bilýär. Şunuňmy? Hatta birine eşek buçuk diýseňem söwmek saýly. Emma bir Wahabi diýilýän ewliýalary, pirlere, perişlere, peýgamberlere ýankysa aňyda dursun, ýankydan bärdäksedem diýen ha. Şunuňmy? Näme diýär Wahabiler? Peýgamber söýmeklik onuň sünnetini tutmak diýär. Ewliya pir söýmek silamaklyk onuň ibadet eden Allahsyna ibadet etmeklik diýär. Ewliya peýgamber söýmek silamaklyk on gabrına baranda onu Allah'dan näme cennet dilemek barıp on gabrına zina etmeklik ya sivdaniye geçirmeklik dälli. Ne şurada näme diýip saýýarlar? Söwmeklik saýýarlar. Wa halkam şu gurruna anan ýadanym näme soňuny açyklanaklar. Näme diýip söýýärler diýip açyklanaklar. Halkam soramoly Wahabi näme ewliya pire söýýär diýenler bolýar. Näme diýip söýýär? Ejen majyň diýär. Näme diýär? Aýdyň diýmenler dogry dämi? Ona açıklanaklar söýýär diýilse Wahabiler näme ewliya pire söýýärmiş diýip näme ananyp şo näme ýanky töhmedi näme ýaýradyp ýörler. Şoň üçin adam näme ada känne akylly bolmaly we her bir diýilýän söze inanmaly. Näme üçin adam ada känne akylly bolmaly we her bir diýilýän söze inanmaly? Näme üçin? Sezen Allah Taala bir haýwandan tapawutlanyrdy ho. Näme üçin haýwanlara halal haram buyrugy ýok? Näme üçin olara 5 wagt namaz farzdır? O haýwan. O ýöne bir janlar akly ýok. Emma Allah Taala seni haýwandan saklady akıl bilen. Sen akıl bilen saklady. Sen azakany garany seljerer derejede sana da bir imkaniýet berdi, mümkinçilik berdi Allah Taala. Seni buyurdy, seni käwirdatda buyurdy, seni käwirdatdan gaýtardy. Sen aklyň buyruk gaýtargyny kabul etýär. Peýgamberler Allah tarapyn gelip sana bir zatlar düşündirdi, sen aklyň düşünüp bilýär şoňa. Gulagyň eşitip bilýär. Oýuň pikirin kesip bilýär. Haýyr şer az da känne sen seljeri bilýär. Şoň üçin sen adam bolsaň, azajyk haýwandan tapawutlanmaklygyň üçin pikir etmeli. Ke aýda illa bir gedegen bolsa pikir etmeli. Dogrydan şol Allah Taala diýär, "Eň bolmanda diýär, bir iki bolup oturup pikir edip görüň diýär. Eň bolmanda ýököjüniň bir çykda oturup pikirlenip oýlanyp gör diýär. Näme üçin? Sen oýlanmaýan adam däl, düşündiňmi? Şoň üçin sen ýylla bir gerek bir adam boljak bol, düşündiňmi? Ýylla bir gerecek adam bolsaňam, şo da sana kömek etýär, geljekde näme haýwan gatlygyndan çykyp adam gatlygyna düşmekligiňi. Sebäp diýsen, näme söwünjüň nämeden hemme kişi bilýär. We ikinji bilenem adakany wujdany bar adam we özüne islamy ýönkeýän adam peýgambere söwmejek belli ha. Hey bir özüne musulman diýen adam peýgambere söwelmez. Bir de yerin ýüzünde özüne musulman diýenden içinde peýgambere söwgen göremiz. Allah söwgen göremiz. Ulamalara, ewliya pirlere söwgen göremiz. Indi senem özüň islamy ýönkeýän bolsaň, o da özüňe was ötmese kesek. Sen özüň söwüljekmi? Şoňa Aýşe nemede zina töhmeti atylanna akylly äraýa sahabaň arasynda şeýle gurrun etýär. Ýanky töhmet ýaýranyň gonu bir sahaba aýalynyň ýanyna bar. Sen edebiljekmi şu zatdy? Zinany görýän.
Sen edebilecek mi diye oğlum tova diye zina ederdin diye. Onunla Ayşe'nin gov fikir edelim diye. Sen edebilmeyecek kadın. O ne edebilsin? Sen ödün sileyen ödün arasında Müslüman ayal sayan dem diye ayan ol. O men ödün sileyen ne ödün arasında Müslüman ayal sayan ne. Sen ödün şunu alıp görüp durkan sen edersin mi zina günahını? Oğlum etme yani onu peygamberin ayalına aylap var diye. Sen yine şeyle var sahaban ayal. Sen şeyle var ayal. Yani Müslüm bolun için şu günahını etmekligi sen näme erbet görüň etmeýän diye onu peygamberin ayal eder. Şoň üçin gel ödümüzde näyle görýärmiz onu şoň alyp görele. Sen edebilmejek adam onu Aýşe de o günahını näme edenlerdir diye. Indi şu töhmede näme eşdiýän her bir musulmanym oturup pikir etmeli. Ene men peygambere söýüp bilermi? Ya men Kur'ana söýüp bilermi? Ya öwliýa pire söýüp bilermi? Mene söýüp bilmeýän. Dogry. Hatta bizde diskatsiýa kagat napýar, bir jahil oglanlar bolýar. Şolaram Allah söýýänler öýdemek mene. Gördüňizmi şolaň üçin Allah söýýänler. Söýýänler. Şolaň üçin de badyr öýdemek. Indi şolaram eşdenni. Indi Wahabi diýlenem hemme kişi gördü biziň halkymyzda orada. Wahabi diýilse kim gödüňe gelýär? Bir sakally sarmaklyl, düşündiňmi? Bir arasda içmeýän, çekmeýän, düşündiňmi? Bir hapa söýülmeýän, şeýle bir ýumşak hoşamay, halal iýän we hakyny iýmeýän şuňa alak adam gödüňe gelýär, dogry dämi? Sen pikir etde şol adamlar Allah söýbermeýär. No sen barda sonra sen Allah söýýär diýen Wahabiler, sen Wahabiler peýgambere söýýär diýen bolyn. Näme diýjek bolýan söýýär? Hakykatan agyllaryn eşitdiň, ejen wajyň diýen şolar Wahabiler. Ya mysal üçin başga zat diýen peýgamber açyklamaly. Näme diýen sen? Näme diýerler şolar söýýär diýen sözüňde. Ondan olar näme diýär Wahabiler näme söýýär diýeni näme diýip açyklaýarlar? Olar diňe bar Allah diýerler diýär. Bir Allah ibadet etmeli diye. Söýmek maşy. Olar peýgamber söýmek, on sünnetini tutmakluk diye. Biziň etýän zatlarymyzdan bidgat, peýgamberin etmedik zady, peýgamberin etmedik zadyny etmekligem peýgamberin sünnetini näme depelemeklik bolýar. Sen sünnet depeleýäňiz. Şoň bidgatdan gaýdyň. Şu zatlar bize diýerler diýse, akylly adam näme diýjek? Onu olan diýany dogry kenä diýjek. Emma bular näme açyklanaklardan diňe söýýärler. Filanaklar. Olar Kur'any başgamyş. Düşündiňmi? Wala olardan dogry maglumat alyp bilmediňmi? Bara goňşyň we golamyň we dogrydan Wahabi diýen. Gelle sonra size şey diýerler bolyn. Düşündiňmi? Sen ödüňi ýyldan gowy tanıştyryp biljek. Sen söýýän üçin näme? Düşündiňmi? Ya da söýýär diýip näme diýjek bolar? Açykla diýmeli. Düşündiňmi? Şoň üçin biz açyklaýar. Biz Wahabiler topary. Düşündiňmi? Şey diýmeli bolýar da, düşündiňmi? Biz näme Wahabiler. Yani hakykatda biz bularda razyda, ýöne näme? Biziň näme şu dawatymyzda Wahabi diýen motalar, düşündiňmi? Bir Allah ibadet etmekligi Wahabilik diýen motalar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini tutup, şoň sünnetini söýmekligi, şoň sünnet bilen ýaşap, şoň sünnet bilen ölmekligi Wahabilik diýilýär. Onda biziň çäremiz ýok, şu Wahabilik. Düşündiňmi? Biz Wahabi. Onda bizni açyklaýar, düşündiňmi? Biz Allah söýgemiz. Biz peýgambere söýgemiz. Biz öwliýa pirlere söýgemiz. Düşündiňmi? Ýöne biziň bir Allah ibadet etmeli. Ve Allah ibadetine näme hiç bir zadyň ýolyna görnürmeler. Hiç bir mahluga ibadet etmeler. Allah Taala gönümel çykmaly. Şeysen Allah söýýär. Ve Allah'ın buyruğu şol. Ud'uni estecib lekum. Allah'ın buyruğu şol. Diňe meninden çağırın. Diňe men çağırın. Diňe menden soraň. Men siziň bar wagtlaryňyzy berýän. Ve ýene bir ayetde İza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Gullarym menden sorasalar, ayt men olara yaqin. Şunmy? Ujibu da'watad da'i iza da'an. Istenlik bir da'watçy menden dogadylek ederse, men onuň dogadylygyndan kabul ederim, hajatlaryny bererim, sorayan zatlaryny bererim. Allah Taalaň buyrugy şu, isleýän zady şu. Şoň üçin biz Allah'ın isleýişigi ýalyk oňa ibadet etjek bolýar. We peýgamberin Allah ibadet edişi ýalyk ibadet etjek bolýar. Peýgamber söýjek bolýar. We peýgamberin teline näme bir tiken çünmekligini islämeda. Tenine bir tiken çünmekligini isleýmeýişimi diýerler. Şonuň dinine de näme bir bidgatyň goşulmaklygyny näme islämeda. Peýgamberin tenine bir gara ýokuşmaklygyny islemeýişimi diýerler. Şonuň dinine de bir gara ýokuşmaklygyny näme islämeda. Şoň üçin biz näme şu sağ, pek Allah tarapyndan Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uğradylan dinin. Şu Allah'ın iňirşilik, pek, saflygyny galmaklygyny isleýär. Şoň şuň biri ýigrendirmeklik üçin şeytanyň diline gurulýan insan şeytanlar näme diýerler? Bizim şu diýmekligimizi söýmek taýýarlar. Düşündiňmi?
Biz sevimdi. Biz yana näme diýet İmam Şafii bilen Eýrannaqy bir sünniň näme diýen sözüni diýet. İmam Şafii rahimahullah Peygamberimizin garyndaşlaryndan şoň tiresinden bolan. Şundan şoň İmam Şafii rahimahullah Peygamberimiz söýer eken. Peygamberimiň maşgalalaryny söýer eken we diline köp aglar eken. Peygamberimiň dogan garyndaşlarynyň zatlaryny. Ondan bir adam näme şu Peygamber söýmeklik bir tüýsek näme şaýlyk saýa, şaý mezhebine uýmaklykdyr aýtýar şundan. Ondan ýa-ni Şafii rahimahullah bar ya. Sen şu Peygamberimizi kän agdaýan, onuň maşgalasyny öýünü kän agdaýan bolyn. Sana şaý diýerler. Bu nähilek bolýar diýene İmam Şafii rahimahullah näme diýer? Peygamberi we onuň maşgalasyny söýmeklik şaýlyk bolýarmy bolsa, onda men şaý bolajak diýer. Şunu Peygamberi we onuň öýünü maşgalasyny söýmeklik şaýlyk däme, o sünnilik, o musulmanyň bir näme hukmani imanly boljak bolsa ýerine ýetirmeli. Diýer bir musulman Peygamberi we onuň öýünü, onuň dogan garyndaşlaryň kowmuny söýmeli. Ve Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah'ın da'wati Eýranda bir alima ýetenne Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah'ın delil esasında näme da'watyny kabul etýär bolyn. Oňa näme diýerler? Senem Wahhabi boldun diýerler. Bular näme diýerler? Peýgamberi eýermeklik Wahhabilik bolýarmy? Ona ey jins diýer. Şunuňmy? Baryňyz şaýat bolun, men Wahhabi diýer. Bizim şu taýda näme oturan ýerimizde äşgär etýär. Şu Allah Teala awadat etmeklik, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme eýermeklik, 4 şarana söýmeklik, sylamaklyk. Şunuňmy? Kur'an hadisi Allah we Rasulunyň näme muradyna görä düşünüp, Allah we Rasulunyň isleýişine görä tutmaklyk Wahhabilik bolýarmy? Biz Wahhabi. Şunuňmy? Emma Wahhabiligi başga suratda tanışdyrýan bolýar. Mysal üçin Wahhabilik Allah söýmeklik, Wahhabilik dini ýoýmaklyk, Wahhabilik musulmanlara garşy düşmançylyk etmeklik. Şumani de gödön tutýan bolýar, ýok biz ondan däl. Şunuňmy? Biz o Wahhabilerden näl. Şunuňmy? Şoňalyk hakykatda da Wahhabi diýen adamlar bar bolsa, bizem şolaň düşmany. Şunuňmy? Wahhabi ady bilen çykdyn ýa-da sünnet ady bilen çykdyn, biz ada seredemiz amalyna seretýär. Amalyna dine düşmançylyk bar bolsa, biz şolaň düşmany. Şunuňmy? Emma bir adam Wahhabi ady bilen da'wat etsin, Sünni ady bilen da'wat etsin, şunuňmy? Ansar sünne ya ansar din ady bilen da'wat etsin, biz amalyna seretýär. Şul atda da'wat etýänden alp baryan siyasady, şu Kur'an hadise gelmekmi? Bir Allah'ın kulluğuna ve bir Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine gelmekmi? Şolong cemaatine dakan adyna teretmesizden biz şu cemaaty gollaýar. Şunuňmy? Biz şu cemaaty gollaýar. No şu cemaat ödüne näme? Selefi diýsin. Şu cemaat ödüne näme? Halefi diýsin. Şu cemaat ödüne tebliği diýsin. İhwan muslimin diýsin. Näme diýse şonu diýsin. Biz olaň adyna teredemiz. Şol ady götürýän cemaat näme çagyrýar? Kur'an'a çağırıyor, hadise çağırıyor. Kur'an hadise näme esasında çağırıyor? Sahabalan düşünüşüne göre düşünmeklik esasında çağırıyor. Ibadatda bir Allah ibadet edilmekliğine çağırıyor. Sünnette bid'at inkar edip bir Resulullah'ın sünnetini tutmaklığa çağırıyor. Biz şu cemaattan, şunuňmy? Biz şu cemaatı gollaýar, şunuňmy? Emma öz adyna näme musulmanlar diýip taýdy bir cemaat döredi biz musulmanlar. Ya bir cemaat döredi biz Allahçılar. Şunuň owadan Allahçy, dogry dämi? Bir cemaat döredi biz Muhammediler, biz Muhammedçiler. Emma gördük, baktık näme? Bulan ýanky atdy alyp barýan da'watlary şirke çağırýar, bidgata çağırýar, şunuňmy? Zaýatçylyga çağırýar, zina çağırýar. Şu cemaatyň ady Muhammedi bolsa-da biz şu cemaatdan däl. Gollamyzagam inkar etýär, şunuňmy? Allahçılar diýdiler öz cemaatlaryna. Gördük, baktık bir adyna teredemiz. Näme etýär şol amaly näme şu cemaatdan? Araq içýärler. Allahçılar diýip araq içýärler. Biz Allahçılar diýip näme? Allah söýýärler. Biz bu ama näme cemaatdan ady, owadan adam bolsa, bular näme bidgatçy, nejis cemaat diýer. Buny gollamyzak, şunuňmy? Şoň üçin näme? Ene şu döwür biziň şu wagt birinji düşmançylyk etýän cemaatymyz kim? Özüni näme? Töhmet bilen selefiliğe ýonkaýan murji'eler. Şunuňmy? Näçe selefi diýýärler? Şolaň birinji düşman men we meňem birinji düşmanym şolar. Şunuňmy? Dedim selefi ady bilen, şunuň şu adyň arkasynda örtünüp birinji düşmançylyk etýänler kim? Araf we sünni aqidatına düşmançylyk etýänler. Şunuňmy? Selef ady bilen, ehli sünne vel cemaat ady bilen näme? Diňe araf we näme islamy diýereltmeklik üçin gaýrat etýän ulamalan taliplen garşysyna çykýarlar we
näme tağut, kafirler, müşrikler näme arkasını tutýarlar. Boluversin ady selefi. Bidem ödümde selefi diýär, dogry dämi? Bidem ödümde ähli sünnet we cemaat diýär. Ýöne at näme bir zadyň hakykatyny ütgän at. Ak goýun niwi, gara goýun niwi, doňuz näme ýan? Şo doňuz, şundyňmy? İşte açar suudi, dermanni, arakdan içýäniň haram şoda, şundyňmy? Ine sen ödüňe selef adyny ber. İhwan musliminni biz musulmanlaryň dogany di. Şo cemaatda otur ady. Şolatdaky cemaatda sen çykyş et. Ya danim biz näme tebliğçiler, din dawat ýetirýän adamlar diýen atdaky cemaatda ýöre. Amalyň hakyky islama garşy gitmekmi? Çağırýanlaryň şirkmi, gabir parasçylykmy? Men sen we sen men birinji düşmanım düşündiňmi? Şoň üçin ulanlar bir zada düşünelim. Ada allanmalar. Ödümüzi bir topar adamlary ýadgar ýaz, dogry dämi? Ada allanýarlar. We özümizem käwat, ýadgarýan zadymyza düşýär. Ay olaram özüne selef diýär, düşündiňmi? Ay olaram özüne ähli sünnet we cemaat diýär. Olaram şo siziň diýen kitaplaryňyzy okaýar. Oka bersin. Düşündiňmi? Selef diýibersin, ähli sünnet we cemaat diýibersin. Adam gurlaya we adam näme etýär? Amal etýär. Düşündiňmi? Allah Taala adamyny diňe gurlaýançy edip yaratmady. Allah Taala adamyny gurlaýançy we amal etýänçy edip yaratdy. Her bir adam gurlaya, her bir adam amal etýär. Gurlanlaryny näme? Biziň gepimizi gakýarlar, dogry dämi? Biziň diýen zadymyzy gurlaýarlar. Amal edenle biziň amalymyzyň dolu tersine näme? Amal etýärler. Inne biz sözüne görä hökm berýärmiş ol adamlaryň ya amalyna görä. Amalyna görä Allah olaň sözüne itibar bermedi. Şoň üçin munafyklaryň sözüne seretsen, munafyklar ýa gowy adamlar ýok. Sen gelip näme? Agızlaryň dolup şaýat berdiler. Ya Rasulullah, bir agızdan biz seni gollaýar. Sen hak rasul. Şundyňmy? We seni söýýär. Bulara dille şey diýip näme? Peýgamberi söýýänliklerini, ona iman etýänliklerini şaýatlyk berip dur. Allah Taala da 7 gat asmanyň üstünden näme şaýatlyk berip otyr, şolar kezzapdyr diýip. Görýän. Allah Taala olaň sözüne itibar almady. Näme üçin? Allah olaň yüregini bilip otyrdy. Olaň amalyny bilip otyrdy. Peýgamber görenne öwel molýarlar, peýgamber geçen soň ýeňsesinden tewerewnek munafyklara näme diýärdiler? Görüňizde şey diýäýin diýärdiler. Ene peýgamber ýeňsesinden o munafyklar näme diýip näme etýärni görenokdy, bilenokdy. Emma Allah näme onu görüp peýgamberine habar berýärdi. Wallahu näme yeşhedü innel munafiquna lekazibun. Olar şaýatlyk berýärler sen hak peýgamberdiňe we men şaýatlyk berýärni Allah Taala munafyklaryň ýalançy kezzapdygyny. Şoň üçin biz öz am alymsyz näme dini söýýän halkymyzy näme ýadgarýas, ada ananýarlar, söze ananýarlar diýip. Şoň üçin biz käwat näme halkymyzy kötökleýär, dogrydan ýurdumyzy kötökleýär, bir zada düşünmeli. Biz olaň niýetlerine goşulşamyz, düşündiňmi? Käbir adam pikir etýär, biz bir adama müşrik diýse, kafir diýse, oň yüregine girýändir söýýär. Biz oň yüregine işimiz ýok. Belki de bir ol näme yürekde Allahyny söýýändir, silaýandyr, dini gowwarýandyr. Ýöne bilenak etýär, şirk etýär, küfür etýär. Ýöne onu da şirk etdim, küfür etdimi, biz ona müşrik diýär, kafir diýär. Gözlesin bilsin, dogrydymy? Näme üçin bilenak? Bilmäne ýagdaýy bakar. Näme üçin öwrenenok, öwrenmäne näme ýagdaýy bakar. Emma sadalyklaryny näme diňe söze ananýarlar. Şunun joju söze ananmalar. La hakykatna seretme. Ýöne kähalatda şu biz bilen şu akydada jemlenşýän oglanyň näme? Şu ýadgarýan zatlaryna özleriniň düşýän ýerlere olam näme? Olaram selef diýär özüne. Şunun olaram özlerini ähli sünnet we cemaat ýönköýär. Olaram murji'ler ýadgarýar o siziň kiýalak diýerler şunun. Dille, bu zatlaryň emmeti dille. Bize näme? Dil gyzyklanlaryna. Biz ol allanýan zamanasyndan alhamdulillah çykdyk. Onam Allah Taala'nın fazlu keremi bilen Allah Taala bize näme hiç biriniň minnetini çekmeseden öýde minnet edip bize näme şu haqqy bildirdi, äşkar etdi, aýdyn etdi. Şoň üçin inni biz onuň söze ananmalar, söze näme allanmalar. Bize näme diýmeli? Hat diýmeli, amalak. Allah Taala näme diýdi? Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Her bir hizb, her bir topor özlerine bolanjalarda näme hoşdurlar diýdi. Ýöne biz olan özüniň näme özleriniň hoşlugyny näme seredip olan kom dogurdur diýmeler. Allah Taala ýene diýen aýatyna boyun bolmaly. Beýleki aýaty näme diýär? Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Delillerini de getirin. Yani amallaryňyzy görkezin. Şunmy? Egerde siz çyndanam selef bolýan bolsaňyz, selefin amal nedin?
Haqiqaty ehli sünnet vel cemaat bolýan ehli sünnet vel cemaatyň amal edin. Haqiqaty murji'eler ýigrenýän bolsa haqiqatdan murji'eler näme garşysyna edem gurrun edin. Haqiqat tağuty, kafir, müşriki, şirki ýigrenýän bolsaňyz amal edin, tağutyň, şirkin, müşrikiň garşysyna çykyn. Tawhidi söýýän sileýän bolsaňyz tawhide goşun. Tawhide dağat etýänlere goşulun, dogry dämi? Emma ol dille diýilýän zat bizi näme gyzyklandyranat inni, bize amal görkän. Şoň üçin biziň hem näme dini söýýän, özüm sünni halkymyz bar. Ýöne näme gynan sagam näme ýanqyalyp gurrunlary allanýarlar. Wahabi plan diýilen gurrunlary allanýarlar. Gurrunma allanmaly, Allahyň näme etmeli? Her bir sözün haqiqatyna ýetjek bolmaly. Şoň üçin müşrikler hem näme etdiler? Ýanqy etýän zatlaryny ibadat saýdylar. Şunuňmy? Ibadat aslında bir cemaat tarapyndan saýylan zat ibadatmy ýa-da ibadat haqiqatda Allah tarapyndan ibadat diýilen zatmy? Görýärmi? Ibadata mahluk goşulyp bilenap. Şunuňmy? Halal haramy mahluk goşulyp bilenap. Allah'ın ibadat diýen ibadat, Allah halal diýen halal, Allah haram diýen haram. Emma bu cemaat öz ýanlaryndan şuňa ibadat diýip tapdylar boldy. Mesele gutordy diýip düşünýärler. Şunuňmy? Şu ibadat, indi sen şu ibadat bolsa, näme gelip bize şu etýänlaryň şirk diýip bilenap diýerler. Biz näme diýeriz? Dogry. Bir ibadata şirk diýip bilenmek, hakykatda şu ibadat Allah tarapyndan ibadat diýilen bolsa, şunuňmy? Emma biz bir ibadata şirk diýip bilýär. Hakykatda ol adamlar tarapyndan ibadat diýilen bolsa, oň tapawdy bar şunuň. Olar diýe, siz bize diýäňiz diýe, Allah'ın ibadat diýmedik zadyna, siz ibadat diýip bilen zat diýäňiz diýerler. Dogry dämi? O özüňiz gelibem, özüňizden käbir zatlara şirk diýip hökm etýäňiz diýe. Şunuňmy? Ibadat diýmek Allah'ın haqqy bolýan bolsa, şirke şirk diýmek Allah'ın haqqy dämi diýer. Bize mowa diýer. Ýöne biz bilen siziň tapawudyňyz bar diýer. Biz näme mesele? Şirk diýdikmi? Bizden delilin sonra biz sana delil aýdaly. Şunuňmy? Şuňa şirk diýdik. We size diýen zadymyza biz garşy çykamyza, biz diýen zadymyza amal etýär. Şunuňmy? Biz diýdik ibadat Allah'ın haqqy, şirkem Allah'ın haqqy. Allah'ın ibadat diýen ibadat, şirk diýen şirk. Sen inne bir zada ibadat diýdiň, delilini getir, men senden birinji şu ibadaty etjek. Şunuňmy? Ma delil ýokmy, men şirk diýjek. Ýöne sen menden talap edibilirsiň, men ibadata delil tapmandygym üçin sen näme şirk diýdiň. Indi sen hem özüňden şirk näme şu zada şirk diýen diýip bilmeýän. Biz şirk diýdikmi, biz sana näme delilini berýär. Şunuňmy? Biz sana şirkin nämedigini öwretýär, sana şirkin nämedigini düşündirýär. Emma adamlar ya bir cemaat tarapyndan bir zada ibadat diýilmi, o söz eýem deriňäp bolýar. Şunuňmy? Bizde käbir deriňelýän zat we deriňäp bolmaýan zat bar. Doňuza haram diýilmi, diýilmedi Allah tarapyn. Haram diýildi. Şu zada deriňäp bilýärsiň biz. Deriňäp bilmeýäs. Bir geldi de çaýa haram dedi. Deriňäp bilýärsiň, deriňäp bilýäs. Şunu näme esasynda haram diýdim. Gönümel hadisiňa ýok. Kur'an'ın delili ýok çaýyň haramdygyna. Hadisten delil ýok çaýyň haramdygyna. We hatta haram edilen zatlaryň bir wasfam ýok onma. Bize ýem deriňe bilýär bunu. Edil şoňala. Namaz ibadatdami? Ibadat biz bunu goşulyp bilemiz. Namaz ibadat, 5 wagt namaz, öňünden soň edilen sünnetler ibadat. Emma sen gelip özüňden bir zada ibadat diýsen, olam ýanky ara tutmakly. Bize ýem deriňe bilýär. Näme esasynda ibadat diýdim. Şunu. Oňa da delili ýok. Ve haqiqi näme şuna çenni birinci edilen näme müşrikler tarapyndan näme şirke mene şu araç tutulmaklyk şunu. Hemme müşrik bilýädine geljek sahypada ayetler gelýär. Hemme müşrik bilýädi yeketek yaradan Allah, yeketek rızk berýän Allah. Alamu jahan insu jini hemmesini dolandyrýan, hayır şer olara takdirlendirýän Allah, onu bilýädiler. Şunu. Ýöne hemmesi näme özleri ýanyn öz ýanlaryndan bu tüsek özlerini pes görünmeli. Bu öz ýanlaryny Allah'nam şeysek tagzimlamakdyr öýdüp nämetdiler. Göni Allah çykman, oňa bir zadyň üstünden çykan dediler. Delili näme? Kur'an hadisler. Delil näme? Zalim padşalar. Olaň delili zalim padşalar. Şunuňmy? Ýen alarsyň. Şu tewassül etmekliň delili näme? Kur'an hadisler zalim padşalar. Ya näde zalim padşa? Zalim padşa ursgatlardy olara tewassül etmeklige ýok. Bular näme etdiler?
Allah Teala'nın silemal derecede silemanlıklar için. Allah Teala'nın taqdimlamal derecede taqdimlap bilmänlikler sebäpli Allah'ın kime deňediler? Zalim padşa deňediler. Ana hem şu bir zalim padşa diýes. Diňe padşa diýemdir. Dedim padşaň zalimi we adyly bar. Şunuňmy? Adyl padşa hiç satsız çykyp bolýar. Gönümen adyl padşaň ýanyna bar. Padşadan haýyşyň sorap bolýar. Şunuňmy? Zalim padşa diýdik. Zalim padşa näme raýatyny adyl gözülen tereden raýatyny deň tutany. İsläni salýa, islemediğini salana. Şunuňmy? İslemese de ýem arys tapmaly bolýar. Ondan bular Allah Teala'nın taqdimlamal derejesine taqdimanlyklar sebäp bil nämetdiler. Şu padşaň ýanyna biriniň üstü bilen çykmasak çykyp bilemiz aga diýdiler. Bileme o dogry. Buňa sen çykyp bilen ak, şunuňmy? Çykmaklyk haram bolanlygy üçin çykyp bilen ak, bu zulüm etdi. Bu zalim bolan üçin çykyp bilen ak, şunuňmy? Ama hakykatda padşa halkyň nämesi bolmaly? Guly bolmaly, onuň ady padşa bolsa da, şunuňmy? Hakykatda padşaň ady padşa, ol han, şunuňmy? Ýöne ol şah, padşa adyny göterýän ama hakykatda şo halkynyň guly bolmaly. Sen näme üçin padşa boldun? Halkyna hyzmat etmeklik üçin, halkyny gowlukda ýaşatmaklyk üçin, olaň hal ahwalatyna seredip, näme olaň näme zaliminiň elinden tutup ejidine arka çykmaklyk üçin sen saýlanmadyňmy? Sen hakykatda şoň üçin saýlandyň. O sen adamlary gul etmeklik üçin saýlanmadyň. Adamlar sen saýlady. Näme maksat bilen? Şular adamyň saýlasak şu bizi näme gora biler. Şular adamyň saýlasak şu biziň aramyzda adyl ýöredir. Biz şular adamyň saýlasak näme? Arda şikayetimiz şuna gönümel yetiri verir. Şunu yetirip biler. Arada araçylar bizden para hor, ol bulda soramaz. Şunuňmy? Gönümel şu bilen hal ýagdaýymyz öýde düzeltmeklige çalışar. Sen hakykatda näme? Gul, sen halkyň guly, halk sen guluň däl. Şunuňmy? Ýöne padşalar näme? Özleriniň näme üçin padşa saýlananlyklaryny näme bilmediler. Şoň şeýem öz aralaryny araçylar tutdular, özlerini çiğişirdiler, halklaryny näme depelediler. Onuň halkam näme şeytan onuň bulan ýanyna geldi. Ene padşa ene bir mahluk, şoň ýanyna gönüp çykyp bilýärmi? Ýok. Onu sen Allah'ın näme gönüp çykyp biljek. Ne şuňalyk bir şübhän taşlady, bunun käwir keselli ýürekler kabul etdi dänim. Bu öz ýanyndan owdondy be. O pikir aýdydy. Çyndanam bir ýöne gönümel ya Rahman ya Allah diýip çagyryp beripdir sorin. Bu Allah bilen biziň aramyzda bir şey. Biz bilen Allah'ın arasynda bir goýup berilen edepsizlik ol diýdiler öýden. Onu näme etmeli? Şu padşaň ýanyna araçy bilen çykýan çykyşymy diýalap Allah da araçy bilen çykmaly diýdiler. Ondan seretdiler. Şunuň Allah'ın ýanyna söýgüli gullar kim? Allah'ın ýanyna söýgüli ýaqyn gullar. Perişteler, peygamberler, ewliyalar, salihinler, ulamalar. Şoň şu nämetler biz şular çagyry bereli. Bularam näme ýagdaý tapanlaryna Allah Taala aýdarlar, plan gulun ya Rabbim menen haýyş edipdi näme ogul gyzy, şoňa bir ogul gyzy beräý. Şunuň plan gulun näme ödelenip ber maňa şefaat etdip näme men şoňa şefaat edäýin. Şunu plan gulun ödelenip ber bir hassamy gutulduray. Şo men saňa şoň näme dogadylegini ýetirýän sen şoň hassasyny gutulduray. Ne şey derler diýip gönümel Allah'ın çağırman aradakylar çağırdylar. Şunuň. Ne şu şirk. Şunuň. Emma buňa müşrikler näme diýip atlanyrdylar? Ibadat diýip atlanyrdylar. Bu ibadatda bu şirk. Delilleri şeytan. Şunuňmy? Deňelen zat kim? Zalim padşa. Emma adyl padşa deňen bolanlaryna da beýle bolmaýar. Aslynda Allah Teala'nın mahlugy meňdetmek bolany. Şunuňmy? We bir mahluga da Allah'ın sypatyny bermeklik bolany. Şunuňmy? Allah'ny halygy mahluga ýa bir mahlugy halyga meňdetmeklik kufur. Şunuňmy? Bir adam halygyny yaradanyny bir mahluga deňese ýa bir mahlugy Allah deňese ol adam dinden çykýar. Şunuň. Emma ýankylar bir adyl padşany godama tutanlaryna da adyl padşa etmeklik üçin araçy gerek. Gele dogry dämi? Emma şeytan bular nämetdi? Zalim padşa gözlerini görkezdi. Görýärmi? Şoňa araçy bilen çykmaly. Allah da araçy bilen çykdylar. We näme diýip atlanyrlar şu etýän zatlaryna? Ibadat diýdiler. We o ibadatda da ibadatyn wasfy ýok. Olaň ibadat diýip takanda adyna näme wasfy? Şirkin wasfy bar. Şunuňmy? Ya Rasul diýip çağırýarlar. Dogadylek etýär. Dogadylek etmeklik näme? Ibadat. Ibadaty näme? Allah'dan näle başga birine etmeklik näme? Şirk bolýar. Indi sen hem araçylaryny çağırýanmy?
Hem çağırmak ibadet. Hem çağırmak ibadet bolsa o Allah'ın hakkında edili. Eýem sen Allah'ın hakkında etmen şu dogadylak ibadetini gyssanada kömek soramaklyk, pena soramaklyk ibadetini bir araç tutunan mahluklarga sarf etdiňmi? Eýem sen näme şirke düşdüň. Ýöne bular näme öz ýanlaryndan näme etdiler? Özleri Allah'ni silayanlardan bollarlardanym. Näme biz onu Allah'ın silajak bolsa gönümel ona çykyp bilmeýäs, gönümel ona dadymyzy, bidady, habarymyzy ýetirip bilmeýäs. Hajatlarymyzy sorap bilmeýäs, şoň şu hukman bize araçy gerek diýdiler, o araçylara näme ýankyýalak. Ada agdadan peýgamberdir, perişte şuňalyk näme Allah ýaqyn söýgüli gullaryny saýladylar. Ve Allah Teala'ny näme şu araçy bilen çağırmaly diýen düşünjäni pikirem näme delilden aldylar? Bir ejid bolan, zalim bolan näme padşa deňäp aldylar. İnne Allah Teala Sebe surasının 22-23. ayetlerinde näme diýär? Qul ud'u'llezîne za'amtum min dûnillâhi lâ yemlikûne misqâle zerratin fis-semâvâti ve lâ fil-ard ve mâ lehum fîhimâ min şirkin ve mâ lehu minhum min zahîr ve lâ tenfe'u'ş-şefâ'atu 'indehu illâ limen ezine lehu. Allah Teala peygamberine aýtdy. Siz hakykatdan şu Allah'dan başga doga dileýler edip araçlyk çağırýanlaryňyz size haýyrdan ziýanyň bir zat ýetirip bilýän bolsa, onda bolýa çağırın şolary. Näme berýärler? La yemlikun. Çağırın şolary, soran. Sorasaňyz näme berýärler? Olaň näme gökde ýerde zerre kadar paýy ýok diýär. La yemlikuna misqala zarra fis semawati we la fil ard. Çağır da bolýar. Çağıranda näme? Olaň gökde ýerde zerre kadar mülkünde zady ýok bolsa diýip düşündim. Indi adam akylly bolmaly, dogry. Galam alýan näme üçin? Ýazmak üçin, telefon alýan näme üçin? Görleşmek üçin. Emma sen eliňe näme nuska berdiler, galamdan nuskasyny berdiler galamyň ýazana. Mugut tonnalap berdiler. Nämeňe derkar? Işladyňa. Telefon ýöne oýna wadyny berdiler, görleşip bilenok, ýöne konteynerlap goýdular. Nämeňe derkar? Işladyňa derkar da sen görleşmeli, dogry dämi? Sana konteynerlap berdiler, jäjek telefon. Peýda ýokga. Ne sen öller çağırýan? Näme üçin çağırýan? Bimanimi, oynamak üçinmi, delişmek üçinmi? Näme üçin çağırýan ölleri? Birat umyd edip dämi? Gökde ýerde bir haýyr isleýän, düşündiňmi? Ýagyş ýagdyrmak isleýän, ogul isleýän, gyýy isleýän, pul isleýän, näme üçin çağırýan? Bir hajatlar mı? Allah Taala da aýdyp otýar. Indi sen bir hajat isleýän bolsaň, la yemlikuna misqala zarratin fis semawati we la fil ardi. Men olary yaratdym diye, men bilýän diye, gökde ýerde olaň zerre kadar mülkünde zat ýok diye. Zerre kadar elinde zady ýok mahluklardan sen onda nädip zat soraýan diye. Maksadyň şolary çağırmaklykdan şolaň sen bir hajatyny bitirmekligi bolýan bolsa Allah Taala men sana aýtdym. Han çağıryp görüňen näme berýärler size diye. Aýt ey Muhammed şolary diye. Düşündiňmi? Allah'ın çağırman şolary çağırýan dese bir zat berip bilýän bolsa, göreliň diye, çağırın diye. Näme berýärler? Hiç adam bermeýärler size diye. Näme üçin? Desem Allah Taala aýdyp otýar. Yerde gökde zerre kadar olan mülkünde zat ýok diye. Ve ma lehum fihima min şirk. Düşündiňmi? We yerde gökde näme Allah bilen olan şerik adam ýok diye. Düşündiňmi? Yer gök Allah'ın mülkü. Düşündiňmi? Insujun Allah'ın mahlugy. Düşündiňmi? Yerde gökde zerre kadar mülkü ýok we yerde gökde olan Allah bilen şerik zat ýok. Ve hatta ve ma lehu minhum min zahir. Hatta Allah Teala olan hiçbirinden näme harayam istenek diye. Olan hiçbirini arkada tutmat diye. Allah isadı mätäşde. Şunu. Keşke olan biri näme Allah yardımçı bolýan bolsa, şonuň sebäpden Allah oňa bir zat berer diýsen. Hatta Allah olan hiçbirini arkada tutanok diye. Näme üçin? Dedim Allah ejizal hatta arka tutar ýaly. Şunuňmy? Ve la tenfe'u'ş-şefâ'atu 'indehu. Bolýar. Haýyrdan şerden zat islemeýän bolsaň, şefaat isleýänsiň belki. Şefaat isleýärem bolsaň diye. Allah izin vermese şefaatçylaryň saňa şefaatymdan feýda ýok diye. Bolýana jedeletde utulluk. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şefaat berbilýär. Şu berbilýänem bolsa Allah şuňa Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sana şefaat etdi, ursat bermese şu şefaat etýänem bolsa saňa peýdasy ýok diye. Allah Taala hemme tarafından bağlap atýar senden.
Dinle bir Allah sığınmasan sana çare kalmadı. Yerde gökte Allah'dan başka çağırlayan zatlan hiçbirinin payı yok eken. Zerre kadarım yok eken. Hatta yerde gökte hiçbir zatını Allah Teala hiçbir mahlukunu şerigem etmeyenler. Hatta kâfir kullarına şefaat edip bilmekligi, ursqat berenen moza şefaat etmekligi. Sana ursqat vermese şöyle şefaat edip bilecek galekelim. Onda ne isteyen sen ne? Hiç zat sana berip bilen aklar. Dedi mülkün ne der? Ve hiç zat olur şerigemde. Şefaat etyenem olsa yine men iznime men ursqatıma karışıp dur diye Allah Teala şoda. Men ursqat bermemde edibilyenem olsa sana eden at diye. Onda sen ne etmeli bolýar? Onda insanın hemmelat nemeden çödülýän eken? Allah'dan çödülýän eken. Hatta şefaat edeceklerim şefaat edecek oldu. Kimden çödülýän eken? Allah'dan çödülýän eken. Onu akıllardan näme diýmeli bolýar? Ýoňalak bolsa men bir Allah'ın çağıraýyn. Şefaat edem onu bir Allah'dan soraýyn. Şoň üçin näme Allah Teala bize öz fazlı keremi bilen näme haýwandan tapawutlanmaklygy üçin beren akylyny näme ulanmaklygy öde näme tawfik hidayet ber. Şoň üçin bir Allah tarapyn berilen näme akyl duýgy näme esbatlamy ulanyp başlar. Şoň üçin bir näme diýet ýeri we kimin elinde bolsa, ýeri wekde näme haýyrlar bar bolsa şonu bermekligi eýesinden sorat. O da kim? Allah. Ýerde wekde näme şer bar bolsa, ýerde wekde bar bolan şeri näme saklabiljek kim bolsa şondan bizi şo şerlerden goýra diýip dilýär. Onu saklabiljek kim? Allah. Başka näme hiç kim yok. Ve hatta şefaat edip bileceklerim mana şefaat edecek bolsa Allah'ın ursqadyna seretýän bolsa onu şefaatdan biz Allah'dan sorak. Näme diýet? Ey Allah, şefaat edecekler, şefaat edecek gününde men gulun ejizler günälemeksik gelip näme bir şefaatçyn şefaatyna mätäç bolmaly bolsam mana şolara şefaat ettir diýip dilýär. Düşündiňmi? Kimden soradyk? Allah'dan soradyk. Ne akıllı adam şey dip dogat ya. Biz näme diýäs? Ýeriň goýun haýrynyň aýaty Rabbim sen bize näme bar bolan haýyrlardan näme ýetir diýäs. We ýeriň goýun aýaty sen bar bela beteri ýanam götürenem sen. Bize iňjek bela beterler näme götür aýyr sakla goýra diýäs. Düşündiňmi? We şefaat etjeklerim saňa teretýär. Şoň üçin Rabbim şefaatyň ediljek gününde biziň şefaata mätäç günümizde näme bize şefaat edilmekligi ursqat ber diýäs. Düşündiňmi? İnsan ondan näme Allah Teala döndük. Başka hiçbirimiň näme çäremiz yok. Başka hiçbirimiň näme çäremiz yok. Şoň Allah Teala näme diýär? Aýtçylar ol diýär. Handilek görsinler diýär. Şu neçenni? Mene mahluklardan dilep näme ýetdiler? Ana alhamdulillah. Türkmenistanyň näme dilenýänler, dogry dämi? Dilep näme ýetdiler? Dünya aňarda dursun, dinlerini giderdiler o. En bol Hudaý nerede? Daşgowuzda, dogry dämi? 360 tane. En iktisadi tarapdan garip welaýat nere? Şu taýda ýetirsinler o. Ýetirsinler da näme üçin ýetiren aklar. Hatta şooruna aýrylan aklar ýeriňle. Dilesinler de 360 näme işläp bersin? Aýryň şu şooru götürün bizden. Düşündiňmi? Süýje suwçy bilen aklar. Etsinler de Allah Teala öýleýdi otur. Qul du'llezine za'amtum min dunillah. Allah'dan başga şularam çağırıp bilsek, şularam yetişip bilýär diýen bolsaň, han çağırın diýe göreliň diýe bakalım. Näme berýärler size? Görüp otur, çağırıp berýärler, näme berýärler? Hisap beren aklar. Gaýtam alýalar. Ýöne o yatan öwliýa, pirler, erenler alan akdanym arada durýan gecen şeytanlar var ana şolar alýar. Şunmy müjewir diýilýänler şolar alýar. Geljekmi? Aýşany bolat dilecekmi bir janlyň getir diýär. O zaman berana gaýtam Allah Aýşanyň adyndan teň bir goýunyň alýar. Şunmy 360'da hakyky yatanlar öwliýa we öwliýalar teň zadyna mätäçde. Olar hakyky öwliýa pirler bolup ölenmezler. Allah olar Allah mätäç. Şunmy olar Allah'ın rahmetine, razylygyna mätäç. Emma sen 5 mandyňa mätäç şo taýda oturan narkomanlar, düşündiňmi? Men 360'yň adyndan näme geraýyn çekmek üçin sen puluňy alýarlar, düşündiňmi? O taýdaky näme zinaçylar, düşündiňmi? 360'dan ogul berýär, gyýr berýär diýip sen namusyňa deňýärler, düşündiňmi? Olaydy o jaýa salyp bärde oturdup 360'yň demen salýanyp sen heleýiň bilen zina etýärler, düşündiňmi? Olar sana zat berenak, olar Allah sen dinini, arını, namusyny, dünýä malyny hemmesini alyp sen iň soňuna dinsiz, müşrik, deýus, garip edip gaýtarýarlar, düşündiňmi? Öwliýa piron ala gatnaşyk edenler, düşündiňmi? Emma şu öwliýa pirlen gabyryna barlanda şuň alaqatar edilýän bolsa,
Ewliya pirler o zatlardan pek. Onna kim etýär? Şu ewliya pirlen gabyryna men mücewwir, men plan işanyň neberesi, men plan işanyň näme? Zürriýaty diýen iblisden adaşan, şundoňmy şeytandan adaşan näme? Haramzadalar etýär o zatlary. Emma biziň halkymyz näme? Allah'ın. Ya yana Allah'nası gelse entegam Allah'sınlar, gidiversinler. Yana Allah Teala näme diye? İsra suresinin 56-57. ayetlerinde. قُلُ دُعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا أُولَئِكَ الَّذِينَ يَدْعُونَ يَبْتَغُونَ إِلَى رَبِّهِمُ الْوَسِيلَةَ أَيُّهُمْ أَقْرَبُ وَيَرْجُونَ رَحْمَتَهُ وَيَخَافُونَ عَذَابَهُ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ كَانَ مَحْذُورًا diye. Yine näme şu ewliyalar, pirler, erenler, näme yarlar yetişýär diýen bolsaňyz. Bir haýyrdan, şerden bir meselen şolam çörüp bilýär diýen bolsaňyz, ýene Allah Taala peýgamberine näme diýär? Aýtçylar, çağırın anne, ýene görelim diye. Çağırıp görün şolar ýene. Min dunihi, Allah'dan başga ne şular çağırsagam yetişip bilýärler. Çağırın, näme berýärler? فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ Olar sizden hiç bir bela geteri näme götürüp bilen aklar. وَلَا تَحْوِيلًا sizden on yüzünem soğup bilen aklar. Bir bela geteri gelýän bolsa, ne onu sizden näme gora bilýärler, ne siz o bela getirdim gorap bilýärler, ne de o bela beter sizden tahwil edip soğup bilýärler diye. Yani asırlar boyu çokunup gelýän zatlar var dogry dämi? Inne bular jedel eden bolmaly peýgamberimiz bilen. Şunun şu Lat da yetişip bilýär. Uzza da yetişip bilýär, şunňmy? Ve ýene käbir ýurtlarda näme jedel edilen bolmaly, hakyky Allahyň barlygyna çağıran musulmanlar bilen müşrikler arasynda şu agyşanam yetişip bilýär. Bela beterden sen gora bile 360'am çağırsan dadyňa bir dadyňa näme yetişip bilýär. Şuňalar gurrumlar edilýän bolsa, kul diýär peýgamberimiz. Allah Taala peýgamberine böyle aýtdy. Ud'u, bolanyny çağırın. Şunňmy? Laty çağırýanňyzmy? Uzzany nämen çağırýan bolsaňyz çağırın. فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ Ödüňden görüp görürsüňiz. Ne sizden bela beter gora bilýärler, ne de o bela beter sizden sow bilýärler diýär. Ama hakikatta ulaikellezine yed'un. Ama hakikatta ey müşrikler diye. Sizin olýan, näme doga dile getýänleriňiziň özi Allah'dan rahmet sorap beterler diye. Şunmy? Bu topar müşrikler kime çokunýar? Peýgambere çokunýar. Ama peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kime çokunup öldü? Allah çokunup öldü. Sen ondan hayırlar, näme bereketler isläp gedip berenmeseň şu var. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatyny kimden hayırlar, bereketler sorap geldi? Allah'dan o. Sen gyssananda peýgamber çağırmasaň o peýgamber gyssananda kimi çağırdy? Allah'ny. Şunmy? Bu ewliyalar, pirler, erenler şu derece yatıp yetdilermi ya ibadet edip yetdiler? Ibadet edip yetdiler. Ýöne kime? Allah mı mahluğu? Allah. Şunmy? Şoň Allah Taala näme diýär? Ey siz diýär. Şunmy? Ine Allah'dan başgadan bir topar zatdan çağırdyňyz diýär. O şularam yetişýär diýdiňiz diýär. Haýyr berýär, bela beter depet diýär, götürüp bilýär diýdiňiz. Çağırýan näme diýär? Göreliň bakalyň näme diýär? Ne hayırdan ne şerden hiçat olardan çödülüne. Üstüsüne de sizin şu atqı näme gyssadanızda çağırıp çokunup berenleňiziň özleri näme Allah'ın rahmetine mätäşdiýär. Yebtaguna ila rabbihimul wasila. Allah Teala yetmeklik üçin näme hereket etýärler diýär. Haýsy bir wasilet, haýsy bir ibadet edenlerine eyyuhum aqrab. Haýsy bir ibadet şolar has beter Allah ýakynlaşdyrjak bolsa, şonu gözläp şonu etýärler. Namaz okanlaryna beter Allah söýjek bolsa, namaza ýapyşýarlar. Roza edenlerine Allah Teala has ýakynlaşjak bolsa, roza ýapyşýarlar diýär. Olar Allah ýakynlaşmaklyk üçin ibadet etýär bolsalar, asyl Allah ýakynlaşmaklyk üçin olara ýakynlaşýarlar diýär. Olara çokunýarlar diýär. Yani bu näme? Hatta aklam kabul eden, şunmy? Bir adam Allah ýakynlaşmaklyk üçin esbab tutýar, şunmy? Inni Allah ýakynlaşmaklyk üçin tutulýan esbablar, alimler gowulýarmy, zalimler? Alimler gowulýar. Ilimliler gowulýarmy, ilimsizler? Ilimliler gowulýar. Inni şu ilimliler, ewliýalar, pirler Allah ýakynlaşmaklyk üçin näme esbab tutdular? Ibadet esbabını tuttular, ibadet tuttular. Senem şunu eden zadyny eda zalim, senem şunu eden zadyny eda ey nadan. Bular Allah yetmeklik üçin näme etdiler, ibadet etdiler. Emma sen Allah yetmeklik üçin şu ibadet eden adama ibadet etýän. Allah gulluk eden adama gulluk etjek bolýar.
Hakikatte Allah yetmekliğin esbabı bir gul bolmak ya bir Allah ibadet edene ibadet etmeklik bolanmazsa onda peygamberler bir yerine çokunardılar. Düşündüňmi? Peygamberler hem bir mahluğa çokunardılar. Düşündüňmi? Peygamberler hem öwliyalar, pirler hem Allah kulluk eden bir yerini tutup şoňa kulluk ederdiler. Yani bir peygamber barmy Allah'dan başga kulluk eden? Yok. Bir evliya eren pir var mı Allah'dan başka bir mahluğa çokunan sığınan? Yok. Nem için? Sen mahluğa çokunmak, Allah kulluk eden, Allah kulluk eden, kula çokunmak. Ol Allah yakinlaştıran vesilet değil. Şoň üçin peygamberler bir halyga çokunur, mahluğa çokunmadylar. Evliyalar, pirler bir halyga ibadet etdiler. Onu çağırdılar, ondan dua dilek etdiler, ondan hajat şefaat sordular. Hiçbir mahluktan soramadılar. Näme üçin? Dedim, olar peygamberdi, olar evliyalardy, olar pirlerdi, olar ulamalardy. Olardy en gowy Allah yakinlaşdyran zatlaryň nämedigini bilmeklikde. Olar birinjidi. Sen şolary göreli tut söýýän bolsaň, sen şolaryň edenini et söýýän bolsaň, emma sen gelip näme olar söýjekmişiň, dogry dämi? Silejekmişiň we olaň Allah Taala yetmeklik üçin tutan esbapyny tutjak gelmişiň. Sen Allah yetjekmişiň we söýýän peýgamberiň nähilek ýoldan Allah yetdi. Onuň yetişýärligim yetjek dälmişiň, düşündiňmi? Eger sen söýgüň söýgü däl, düşündiňmi? Sen özüň şo zada söýgü diýänem bolsaň şeriatda sen şonyň söýgü saýlana. Şoňa bir topar adamlar gelip näme diýdiler? Biz Allah'ny söýýäs diýdiler. Kime? Peygamberime. Peygamberime onu verdim ýa-ki gurrun. Anlady. Gon Allah Taala näme diýdi? Kul. Aýdalar goni. En kuntum tuhibbun Allaha. Siz hakykatdan hem Allah'ny söýýän bolsaňyz näme etmeli? Hakyky söýgän miwesi, hakyky Allah'ny söýmekliň miwesi bar. O her bir sözüň hakykaty bar. Allah'ın söýýän nimeklik sözüniň hem hakykaty bar, miwesi bar, maňzy bar, manysy bar, dogry dämi? Aýtdylar peýgambere gelip, biz ya Rasulullah Allah'ın söýýäs. Allah nany berdimi? Rasulullah nany berdimi? Ýok. Allah Taala goni ayet indirdi. Kul ayt Muhammed olara. Ýani biz Allah'ın söýýäs diýip martananlara. En kuntum tuhibbunallaha. Siz hakykatdan hem Allah'ın söýýän bolsaňyz, Allah'ny söýmekliň biz hakykatyn bilip oturýarys. Olam fettabi'uni maňa eýermek diýdi. Siz hakyky Allah'ın söýýän bolsaňyz, Allah Taala näme diýip otur? Meni size tanıştıran kim? Meni size tanıştıran kim? Rasulullah. Eýerim onda şoň. Şoň diýeni tutmaklyk meni söýmeklik. Şoň gaýt diýen zadynyň gaýtmaklyk meni söýmeklik. Şoňa eýermeklik meni söýmeklik diýdi. Haçan siz şeýde bilseňiz, Allah da ondan sizi söýýär diýdi. Emma gönümel senin Allah'ny söýýäniň bilen gönü Allah seni söýüp durýan ekenmi? Ýok, ebeden. Düşündiňmi? Gönümel Allah seni söýýän okan. Onu Allah Taala da özüňi söýdirjek bolsaň näme etmeleken? Allah'ın söýýän zadyny söýmeleken. Allah'ın söýýän zady näme? Şu peýgamber. O bu şonuň buyuran zatlary, şonuň gaýtaran zatlary, düşündiňmi? Şoňa Allah Taala näme diýdi? Kul aýt olara in kuntum tuhibbunallah, siz hakykatdan Allah'ny söýýän bolsaňyz, fettabi'uni eýerim maňa şeýseňiz, onuň Allah sizem söýýär we siziň näme günahlaryňyz eýle-beýle kemterliňiz zadyňyz bolsa, olaram bagyşlar. Duýana bir näme hadise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Kullun yedhulul cennete illa men aba. Cennete diňe istemeýän girmez diýdi. Gönümel şuat adamlara bilen kısa eşitten näme diye akıl çaşya. Saçı näme hüjjeriye. İğnegi näme iğni tike bolýar. O näme o cennet istemeýän many. Hak näme edil şoňalyk Rasulullah'ın agdyndan ýan sözler çykanda sahabalar geň alyp näme diýdiler? Ve men ya'ba ya Rasulullah, hey bir cennet istemeýän many ya Rasulullah diýenlerine Rasulullah näme diýip açyklady? Cennet istemeklik bilen cenneti istemesizligi näme wasyp berdi? Men asani fakat eba. Men sözüme tutmadyk, men garşymagdan şo cennet istemedik diýdi. Cennet hakyky isteýän adam näme etýän eken? Peýgambere boyun bolýan eken. Düşündiňmi? Peýgamberiň dini bilen ýaşaýan eken, peýgamberiň sünneti bilen ýaşaýan eken, onuň hökmü bilen hökümlenýän eken. Ma cennet istemeýän peýgamberi söýmeýän. Peýgamberiň sünnetini tutmaýa, peýgamberiň näme dini bilen ýaşamaýa. Şoň Allah Taala näme diýär? Qul ed'u bolýa. Şular ýetişýär diýär. Şularam haýyr berýär. Şulardan mesele çözülýär. Şey diýäňiz näme? Bol çağırym. Aýt onda şolara diýär. Odu'llezina za'amtum min duni. Ýanky haýyr diýän çözülýär diýän mahluklaryňyz çağıryn, soraň, dileň, näme zatlar olar size ýetirip bilýärler. Fela yemlikun. Olaň elinden mülk ýok. Olaň elinden zat çözülenok diýär. Allah Taala aýdyp otyr. Taýip Allah Taala emni
şu çağırlayan vatlan, şu çokunlayan vatlan hiç bir meseleni çözebilmeyenligi barada Allah haber verip otur. Biz inanmalymy şu habara. Inanmaly. Näme üçin? Allah Teala näme diýär? Ela ya'lemu men halaq. Men olary yaradyp tanamanmy diýär. Şunu Allah Teala öňe gaýdyp otur. Ela ya'lemu men halaqa ve huvel latiful habir diýär. Men bular barada habar berýär. Şu näme üçin? Men yarattym diýär. Men şunu yaradamdan, halk edenimden soňam, men bu näme başaryp, näme başarmaýanlygyny bilmenmi diýär. Şunu. Şoň üçin men yaradan zadym hemmesini bilýän diýär. Şoň Allah Teala indi habar berýär. Sen aý çağırýan, sen günü çağırýan, sen agyşan, sen parawy, sen malik babajan, sen 360, sen plany piri, plany. Çağırýanyňyzy çağırdyňyz. Allah Teala aýdyp otur. Sen onu çağırýan bolsaň, her bir adamyň näme etýän hereketinde diýen sözünde maksat bar. Sen diýdiň çağırdyň, yetişdiň. Sen oňa sygynyň, oňa çokundyň. Maksat bir hayır däme? Ya bir hayra yetmek şolaň üstü bilen, ya danim bir bela beter özüňden gidermek şolaň üstü bilen dogry da. Onu Allah Teala näme diýip otur? Fela yemlikuna keşfiz-zur. Şulardan näme bela beterler ayırmaklyk maksadyňyz bar bolsa, olardan odak çödülenok diýär. Wala tahwila in wal ma'na thawthniyan ma fa wala tahwila. Size Allah tarapyndan iniren belany ayırmaga aňarda dursun, hatta soğuk gatdalyňa da düşürüp bilen. Şunuňmy? Onam maşalana. Üstü sırada sizin şu dogadyle getýän, fıgynýanlaryňyz, olardan bir mesele çözülýänler diýip pikir etýänleriňiň özü Allah ýakynlaşmaklygy üçin ibadet etýärler diýe. We olaň özleri yerjuna rahmete, yani yerjuna cennete. Allah'ın cennetine düşmekle umid etýärler. Ve yahafuna azaba, ve Allah'ın azabından gorkýarlar diye. Indi bu sen çokunyan mahluğun näme? Allah'ın cennetine mätäç eken. Allah'ın azabından goranmaklyga mätäç eken. Indi bizim näme adamdan çağıryan peýgamberleri, beýle çokunyan öwliýadyr, pirler, gawarlar, tümmekleri. Allah Teala'nın cennetine düşmeklige mätäç bolsalar we Allah'ın azabından goranmaklyga mätäç bolsalar, ýöne isleýäniň bilen cennete düşüp we galmak isleýäniň bilen dogdokdan galyp bolýarmy? Bolanok. Onda näme etmeli? Esbabyny tutmaly. Inna Allah Teala sen çokunýandan yebteguna ila rabbihimil wasilati. Olaň özü esbabyny tutup oturýar diýär. Näme esbabyny? Cennete düşüp dogdokdan galmak esbabyny tutýarlar diýär. Düşündiňmi? Eyyum aqrabu. Yani haytı esbabi, haytı avada tutanna Allah Teala oladan has radi boljak. Has çal cennete saljak, dogdokdan gorajak. Emma sen näme? Şulan cennete düşüp dogdokdan galmaklyk üçin tutýan esbabyny tutamak diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýen? Allah'dan cennet soran we ondan näme? Dogdokdan goramaklygyny soran. Allah Teala cenneti gonu Allah'dan sorady we dogdokdan goramaklygyny gonu Allah'dan sorady. Ataf İbrahim, Ataf İsmail şu peygamberler sığındymy? Sığınmady. Peygamberimiz cennete düşüp dogdokdan galmaklyk üçin näme esbab tutdy? Ibadet etdi. Allah bir Allah ibadet etdi. Tawhide çağırdı. Şirke karşı gitti. Inni biz peygambere söýýän bolýasmy inni siz? Şunuňmy? Bize peygamberi siz tarapından söýýän saýylýar. Emma hakykatda da biz şu peygamberi tutan wadyny tutýar. Cennete düşmekli üçin peygamber näme esbab tutanmaly? Biz şu esbab tutýar. We dogdokdan goranmaklyk üçin peygamber näme esbab tutanmaly? Biz şu esbab tutýar. Şeydemizde bize kim bolup galyat olaň nazarynda? Peygambere söýýän, onu siýlemeýän, söýmeýän, taqdimlemeýän. Indi bularym peygamber söýýänden, siýleýänden, taqdimleýänden we cenneti isleýänlerden ýöne cennete düşmekli üçin peygamberi tutan we esbab tutanok. We dogdokdan galmaklyk isleýänler we dogdokdan galmaklyk üçin peygamberi tutan esbaby tutanoklar. Kimiň esbabyny tutýarlar? Şeytanyň esbabyny tutýarlar. Şunuňmy? Şeytan olur, şeytan olur. Näme? Şeytanyň tarapyndan gurulayan adamlar, düşündiňmi?
Şeytanın tarapından gurulayan adamlar olur. Hatta şeytanna da ustaatlık yok. Beydip şirki yaratmakla düşündün. Ama adamın içindeki şeytanlarda da ustaatlık var düşündün. Näme şüýün? Sen şeytan nedir gelse öpçe adamlarla. Bunu şeytanlığını bilecek. İn olmana şahından tanacak. İn olmana diýişinden ya buyruğundan ya toynuğundan ya bir necis onun näme daş keşpinden tanacak şeytanı. No şeytanın ağzından nur çıktı da adam inanmaya. Bu şeytanın ağzından nur çıktı, meni alacak bolýan. Gön şey diye düşündün mü? Ama adam iblisi gelse, düşündün mü? Ağzından zulmat çıktı da inanýar, düşündün mü? Sen bu adam iblisi, adam tarapından näme? Öyle ve şeytan näme? Sakallı gelýär, düşündün mü? Selleli gelýär, düşündün mü? Ve sallallahu aleyhi ve sellem peygambere salavat aydan bolýar. Ama ağzından näme çykýar? Diňe küfür çykýar. Ağzından diňe şirk çykýar. Amalından diňe zaýaçylyk çykýar, fesat çykýar, düşündiňmi? Şoň üçin näme bul müşrik ahunlar, düşündiňmi? Şeytan tarapyndan gurulaýanlar. Şeytan men ejiz geldim diýdi, düşündiňmi? Adam oğluny azdyrjak bolup, neçe asyrlar boýy oput ýygladym. Ýöne şonda da siz tarapyndan edilýän näme oput bizim men tarapyndan edilýän näme ýokda geldi diýip düşündiňmi? Men her türlü geçecek boldum, bolmady. Yani bular näme teňli tanada bular pelwan, düşündiňmi? İblisin pelwanlary bular, düşündiňmi? Bular ilbis tarapyndan çorny poýst alan ahunlar, düşündiňmi? Goni, öňünden çykan muslimi gon ýykyp atyp müşrik etýär bular, düşündiňmi? Şoňçy bular näme etýärler? Diňe ýankyja ýerini alýarlar. Yebtagun ila rabbihimil wasila. Ana wasila diýdi. O wasila diýdi. Ýöne senin wasila kimin sözüne geldi? Allah'ın sözüne geldi ol. Değil Carnegie'nin ya da näme Pushkin'in oşkusuna gelen sözler ol. Düşündün mü? Pushkin näme gözüne tuttu wasile sözü? Ya näme plan nupaka dedi, näme gözüne tutuldu bu wasile sözü? O Allah'ın sözüne gelen sözü o sen özüne göre wasile geldi yani wasile. Bolýan yok taňam yok. Aýatyň öňüne ko, aýatyň soňuna ko. Aýat näme üçin iňni? Şonu oku. Şunu Ibn Kesir'de gelýär. Ve İmam Bagawi'de gelýär. Ve başga tefsirlerde gelýär. Şu aýatyň inmekliginiň sebäbi bar. Bu aýatyň sebäbi näme? İnmekliginiň sebäbi käbir araplar jinnlara çokunýan eken. Şunuňmy? Ey şu jülgän, şunuňmy? Jinnlaryň hanlary, begileri yetişin. Bizi şu cengellikde, şu jülgede, şu oýda bar bolan bela beterlerden goran diýerekler. Araplar çöle beýwana çykanlar, näme diýerekler? Na'udhu bi seyyidi hadal wadi. Şu jülgän seyyidi bolan, hojaýyny bolan jinin şahlaryndan kömek sorýar. Biz sana sığınýar, sana arka berip ýatýas, turýunçak daňymyza atýança bize şu jülgede bolan şerler, yamanlar bize gelmeň, siz bizi goran diýip ýatar ekenler. Düşündiňmi? Emni bulan ýanky çokunup beren jinnlara muslim bolýar. Düşündiňmi? Ýanky jinnlara muslim bolýar. Ene jin bize gaýyp alem ýa aşkar alem. Gaýyp biz göremide, olar bize görýär, biz olar göremide. Ene ýanky jinnlara muslim bolýar. Bulan muslim bolan soňlara bu jinnlar o tövbe estağfurullah diýär. Biz gaty küfürde gedip beren ekeni. Biz gaty şirkde gedip beren ekeni. Allah'ın cennetine şirk bilen küfürden düşüp boljak geleken, düşündiňmi? Allah'ın dowrahyndan şirk bilen küfürden galyp boljak geleken. Näme etmeli? Ondan bu musulman bolan jinnar gözläp başlady. Hakyky din näme? İslam näme? Sünnet näme? Ibadat näme? Şeýdibem eyyuhum aqrab. Haýsy birinji Allah'a ýetibiljek bolar, düşündiňmi? Haýsy ibadat tutamyzda birinji cennete düşmekligine sebäp boljak. Şeýdip ibadatyň üstünde näme ýarşyk başlady ýankylar. Barra taşdylar, dünýeden baratan geçdiler, ibadata haýdap başladylar. Näme sebäpden? Yerjuna rahmete, cennete düşmeklik sebäpden. We yahafuna azaba, Allah'ın azabından gorkanlyklar sebäpden. Şoň Allah Taala ýanky adamlara ýazgyryp näme diýär? Size olara çokunup berdiňiz, olam maňa çokunup berdi. Sizin bu çokunýan adamlaryň özü ibadatlaryň bilen maňa ýakynlaşýarlar. Ey aýpdämi adam ogly? Şoň Allah Taala adam oglyny ýazgyr, ama hakykatda adam ogly jin ogullaryň akylly bolmak, dogry-dämi? Sen jinin aslynyň näme terbiýeçisi, muallimi, näme godumel Allah bolmady, ama adam oglyň asyl atasynyň näme terbiýeçisi, muallimi kim boldy godumel? Allah boldy. Şoň üçin adam jindan akylly bolmaly. Adam näme jinnlardan asylly bolmaly, amma bular jinna çokunup berdi. Allah Taala näme diýär? O sizin bu çokunup beren jinnaňyz bireýem musulman boldy. Bular bireýem şirkden, küfürden, we siz ýalak müşriklerden saatlandy, päklenni. Olar sizden bizar bar aladalary wesile tutmak.
Vesile tutmak dediğin esbabını tutmak, ibadet etmek. Näme üçin? Cennete düşüp dowlukdan almak üçin. Emma siz näme üçin bulara çökünüp bersiň? Bulara bolly tawba etdi. Size näme galy? Adam oğluna näme galy? O jinnlara musulman boldy. Dogry dämi? Ve yankı önkü geçenki ayette de näme Allah Teala aýdyp otýar. Sebe surenin 22-23 ayetinde. Yerde wagtda olara zerre kadar näme? Yerde wagtda olaň zerre kadar mülkünde zat ýok diýip. Hatta yerde wagtda hiç bir zatda olar näme Allah şäherek emde. Bu ayette de aýdyp otýar. Ne götürüp ne sizden bela beter ayrı bil ya ne savul ya. Ve üstüslerini özlerim avadete mehteç. Avadet ettiler, haydayalar. Cennete düşmek üzere, doğduktan korkmaklık isteyalar. Näme üçin? İnne azab rabbike kana mahzura. Allah Teala'nın azabının korkaymalı sen. Ol azab götürüp bolan azap değil. Ol azap çekip cıdap bolan azap değil. Çünkü cinler bunu bildiler. Şunuňmy? Şoň üçin avadete howlukdylar. Emma adam oğlu näme etýär? Peygamber söýýär, onun sünnetini tutmaýarlar. Allah'ın söýýär, we näme onun dinini tutmaýarlar. Şoň İbrahim ibn Edhem diýip birinden soradylar diýe. Doga dilek etýär. Doga dileklermeden kabul bolanok diýe. Ona ne sebäbini soraýar, näme sebäpden? Doga edende kabul bolaýmaly da dogry dämi? Emma bular diýe biz etýär, ýöne kabul bolanok. Şonu İbrahim ibn Edhem näme diýe? Allah'ın söýýär diýip onun söýýän zatlaryny tutandyk diýe. Allah'ın halal eden zatlarını halal sahip eden zat diye. Haram diyen zatın haram sahip bundan gaydan zat diye. Cenneti söydük deyip esbabını tutan oda. Doğduktan korkyan deyip ondan korulacak esbabları tutan oda. Peygamber söydük deyip onun sünnetini tutan oda diye. Niyeden sizin doğa dileleriniz kabul olsun. Bizim halklarımızdan ne ama yıkılıyor. Allah Teala'nın yoluna yıkılıyor diyorlar. Sana dönüyün diyorlar. Allah'dan çöp başı bir din kıymıllamaz diyorlar. Emma Allah'ın dinini tutanaklar. İslam'ı tutanaklar. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söýýär, sünnetini tutanaklar. Arak içýärler, doňuz iýýärler, zina etýärler. Bundan beteri şirk etýärler, küfür etýärler. Ne namaz okýarlar, ne zekat berer, hatta arının namusyny gorap bilener. Yine näme? Allah'dan umydy gar. Yine bela betere musibete düşüberse näme diýe? Allah Teala näme üçin deňiz bilen tereden akdy? Şey diýerler. Küfür bol. O sen gerayın sat ya. Gerayın satıp 5 watt namazı ben deň boljakmyş. Gerayın satıp näme küntüçlük edip, ara koşuluk, şerap koşuluk edip näme arasda edip görün 5 watt namaz täretli adamın ödün deň boljakmyş. Dowam edetýär. Ýene Yunus suresinin 106-107 ayetlerini Allah Teala näme diýär? Ve la ted'u min dunillah ma la yenfa'uka ve la yadurruk fe in fa'alta fe inneke izen minel zalimin. Allah'dan gayri hiç bir zada çağırma diye. Näme üçin? Ma la yenfa'uk. Sen o zatlar sana hiç zat peyda beren aklar diye. Ve la yadurruk. Ve hatta ziyanım sana yetirip bilen ak diye. Görýärmi? Şu ayet bilen hemen açıklayan. Yani Allah'dan başka mahluklara sığınýanlar yara olurdun bir hayır umid etýärler, dogry dämi? Ya da olar bizden bir bela beteri götürür diýerler, dogry. Allah Teala näme diýer? O mesele çödülenýär. Allah'dan başka hayır berýän, Allah'dan başka ziyan götürýän ýok diýer. Şoň şu Allah Teala bizim yüreğimizi rahat etýär. Ve la ted'u min dunillahi ma la yenfa'uka ve la yadurruk. Allah'dan gayri hiç bir zada sığınma. Hiç bir zadın yoluna çıkma. Hiç bir zatdan hajat sorama. Hiç bir zatdan doga dilek etme. Gıssananda da Allah'dan başka hiç kimi sorama. Allah bilen hiç kimden daha sorama. Allah bilen arada hiç bir zat ardyş tutma diye. Sebebi ma la yenfa'uk. Olan hiç biri men yanımda ne hilek dereceli söýgüli bolanmasa da Peygamber perişte bolsa da la yenfa'uk sana hiç zerre kadar peyda berip bilen aklar. Ve la yadurruk zerre kadar sana ziyanen berip bilen aklar. Inna Allah Teala şuayda buyurdu ve gaytardı. Doğru değil mi? Ve la ted'u min dunillahi ma la yenfa'uk ve la yadurruk. Allah'dan gayri hiç kesi çağırma. Olardan hayırlar peydalar umid etme. Olar sana peyda berip bilmez ve belalar ve terler menden savup bilerler. Menden gaytarıp bilerler diýip umid etme, ona edip bilmezler. Bu gaytargy tersine ama ona buyruk, ona bir Allah'ın çağır. Hayır isteyen mi bir Allah'ın çağır. Bela ve terlerden zıpmaklık, diyinmaklık isteyen bir Allah'ın çağır.
inni mahluklar tarapından yazılan bir zakonu bir adam karşı gitse näme etýärler? Cezabam ceza yok. En prostoylar, en sadece sırtafor. Anarda bir näme gaýy alat ayağını tırlap çykda dur. Näme üçin gızıllan bir naruşa dese gol näme çek cezasyny indirjek diýär. Gızıl näme diýär? Geçme anarda gaýy dur diýär. Şunuňmy? Geçten näme gaýy sana ceza berýär diýär. Inna Allah Taala näme etdi? Şutaýda sana durum bolgadyň aýtdy. Doğa dile hiç kimden etme. Peyda diýen bir Allah'dan umid et. Birden inni bir. Şu Allah Taala'nın gazılçylygyndan geçti. Näme bolýar? Fe in fa'alta. Birden edäýsen. Nimen sen aýdyp oturýan şu wagtda Allah Taala. Näme? Menden gaýry hiç kimden doğa dile etme. Peyda diýen diňe menden çödülýär. Senin o çağırýandan hiç birinden peyda diýen çödülýär. Allah aýtdym aýtmady. Aýtdy. Dogry ýöne bu Arapça Türkmen halkı düşünen okmuş. Ne bir Türkmen çayda otuyor. Tercüme ettik doğru değil mi? Ne düşündün sen? Bir Allah'a nimet melekenin, çağır melekenin, doğa dile kimden? Allah'dan et meleken. Hayır diyen Allah'dan çödülüyen. Onunla hiçbir mahluktan çödülmeyen mi olsa, onunla hiçbir mahluktan hiçbir de soru bollarken. İnni fe in fa'alte edaysen näme? Ne cevap geliyor. Fe inneke izen minez zalimin. Onunla sen kafirlerden morsun diye. Sen zalimlerden morsun diye. Şutayda zalimin näme? İbnül Kayyim rahimahullah näme diýdi? Küfür iki görnüşdür. Edil şoňgalyk, zulüm bilen fıskam iki görnüşdür diýdi. Dogry dämi? Küfrüň ulsy kiçisi wara bolsa. Näme Qur'an'a gelen zulüm bilen fısk sözüniň ulsy wa kiçisi wa. Şutaýda sen inni ýanky etmesiz zady edäýsen sen zalimlerden diýdi Allah Taala. Ýöne dinden çykarýan zalimlerden, kafirlerden. Şunumy? Görýärmi? Allah Taala öýde hüküm edip otyr. Indi bedem şu hükümü almalı mı almalılar? Almalı yönü vacip şeklinde almalı mı sünnet şeklinde? Vacip şeklinde. Şu hükümü almasızlığa bizim erk ihtiyarımız var mı? Yok. Ne için? Biz kul. Şunun mu? Kulun erk ihtiyarı var mı? Men kulum mu? Şunun mu? Şu men et diyen adım etmeli, etme diyen adım etmeliler. Hükman, şuna zakon. Şunun mu? Inni men kul mu kullar? Kul. Allah'dan hüküm geldi mi yan kamal etdiyen adamdan hakkında? Geldi. Men şu hükümü kabul edeyim. Çarem yok. Şunun mu? Kim olsa şo bolsun. Yank Allah Taala'nın aydan vasfi, ha? Gaytaran zadi bir adamda tapıldı mı? Allah'ın hükmü şol adamda tapılaymalı. Allah'ın hükmü näme? Şol adamda kafir. Men şoňa kafir diýeýmeli. Diýmesem, şol adamyň hakkynda Allah'ın eden hükmüne men garşy çykdygym bolýar. Allah'ın bir hükmüne garşy çykmaklyk näme? Hüküm, küfür. Şununmy? Indi men bir kafira küfür diýilen Allah tarapyndan. Kafir diýilene men şoňa diýmesem, men şu hereketim näme manyny berýär? Allah Taala sen ýalňyşlyksın diýen ýalak. Şunun ya da Allah Taala sen adil hüküm etmänsiň diýen ýalak. Allah Taala ýalňyş ýa-da oňa zulüm ýön kömeklik olum küfür. Şunun. Şoňa biz bir kafir üçin kafir bolasymyz gelenak. Küfre çykaran wagt tapdyk bir adamda biz kafir diýär. Şununmy? Ve iyyamsaska Allahu bi dhurrin fela kashifa lehu illa hu. Ve yuridka bi khayrin fela radda li fadlihi. Yusibu bihi men yasha'u min ibadihi ve huvel gafurur rahim. Ýene bir näme şu canly mysal berýär. Biziň aramyzda canly misallar bar. Olam Allah sana diýe bir ziyan yetirmek istese diye. Onu gaýtar biljek wam diye. Fela kashifa lehu. Gönümel Allah Taala jogabyny aýtdy. Allah sana bir ziyan yetirmek istese onu senden gaýtaryp bilýän ýok dedi. Onu Allah maňa bir ziyan isläänne. Onum hiç kim gaýtaryp bilmeýän bolsa, onu Allah Taala näme diýär? Onu mahluklardan meni bela beterlerden goru dip dilemekliginden mani ýok diýdi. Şunun. Ýa bu çözülen mesele eken. Ve iyyamsaskallahu bi dhurrin. Allah Taala sana bir beladır beteri bir musibeti takdirlap yazan bolsa, ey kul ya billi Allah Taala. Fela kashifa lehu. O bela beteri senden ayırıp bilýän ýok diýär. Onu mahluktan meni bela beterden goru diýmeklik sözler näme ýok? Mani ýok. Peýda ýok bir gram. Tersine ziyanma. Ziyanam sen imanma alýar. Soň ýene bir canly mysal ber. Olam ve yuridka bi hayrin.
Ve edil şongalyk tersine takdirde Allah Taala sana bir hayırdır, gowlukdur, ihsan islan bolsa fela radde lehu. Oňa da arkayn bolgun diye. Onam gaýtary biljek ýokdur diye. Görýän. Fela radde li fadli. Allah sana eden hayru ihsanyny gaýtaryp biljegem ýok eken diye. Görýän. Şoň üçin bir adam näme geljek musibatdan näme gorkup ýörmeler we Allah tarapyndan beriljek hayran maňa näme biri ara düşüp gaýtaraýmasyn diýip gorkmaklykdan näme peýda ýok. Allahdan ýazylan zat haýyrmy şo bolýa, onu gaýtaryp biljek. Seni o haýyrdan mahrum edip biljek ýok. We Allahdan sana bir ziýan ýazylmy, onu senden näme saklap biljek hiç bir mahluk ýok. Yusibu bihi men yasha. Inni ýa-da iki mesele çözülüpdirmi, çözülmändir? Çözülüpdir. Allah tarapyn sana bir musibat, bir bela beter takdirlenen bolsa, kimligine garamazdan bir adam onu gaýtaryp biljekenmi? Gaýtaryp biljek eken. Ve Allah tarapyndan sana bir hayır we ihsan gowluklar ýazylanmasa, takdirlenen bolsa, kimligine garamazdan onu senden bir gaýtaryp biljekenmi? O haýry senden bir mahrum edibiljekenmi? Edip biljek eken. Yine has täkitlap Allah Taala näme diye? Yusibu bihi men yasha'u min ibadihi. Görüňiz siz öz araňyzda serediňiz diye. Bir topar gullaryna haýyr ihsan beripdir diye. Bir topar gullaryna belalar, beterler, musibatlar indiripdir diye. Düşündiňmi? Kim bu haýyr berenimin haýyryny gaýtaryp bilýär we kimem bu musibat indirenimin musibatyny gaýtaryp bilýär diye. Kim? Hiç kim ýok. Düşündiňmi? Allah islanyna haýyr beripdir, oňa gaýtaryp bilýän, garşy çykyp bilýän ýok. İslamna näme sine mawşin musibatlar, belalar, beterler indiripdir, onam gaýtaryp bilýän ýok. Onna kim çödýän ekeniň soňy? Allah onna bu çağırlyp ýörlen zatlardan peýda ýok. Düşündiňmi? Bu çağırlyp ýörlen zatlardan peýda ýok. Olar çağırmaklykda gaýtam ziýan bar eken. Olam näme? İmanyny gidermek. Ve huvel gafurur rahim. Ýöne onna da näme Allah Taala näme diýär? Birden biri şuňalyk näme musibatlara düşen bolsa, bir ýazylan haýyr gaýtaraýmasyn diýip bir mahluga ýakynlaşan bolsa, ýa bir ýazylan şer gaýtarar menden diýip näme bir mahluga ýakynlaşan bolsa, tawba etse diýe we huvel gafur. Ol Allah günah bagşlaýanlar diýe. We rahim we rahim şefaatdildir diýe. Bagşlan günah üçin sana ceza bermeýär diýe. Eýem sana tawba gapysyny açýar, düşündiňmi? Birden şu wagtlara düşdiňmi, ey gulum tawba et diýe. Allah'dan günahların bağışlamaklığın näme sonra diye. Yine käbir ayetler, käbir hadisler getirip duralım inşallah Teala. Şu wagtky alan zatlarymyzdan şäklenip galanam ýydyna inşallah geljek tapaklarymyzda näme dowam eder. Wallahu Teala a'la ve a'lam.